Elhamdülillah ahyrbetsiz boldy. 17-nji jelese dersi kelasy porsiş pasykdan. Ýa şol türkmençe aýtmak bolsak sorag jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Musulman oglum. Elhamdülillah bir gije hem şol geçenki jeleseler ýalak porsiş pasyk bölümi. Biraz wagt gijä goýdum. Haýatynda internet zeýip boldumy, çatyşmasy dogrusy gyzrak boldy. Öňki jeleseň jeleseleň tertibine görä inşallah şol bir gapdaldan ýazgytlar sorag astynda gelýär. O bir gapdaldan musulman doganlarym özleri gelipde ýüzbe-ýüz soraglaryny soraýarlar. Inşallah şu öňki tertibe görä Allah Taala nesip etse alyp gideris. Umyt bar Allah Tebarek Taala bizden hem kabul etsin. Tamam. Tamam. Biraz gapyny açyp goýaly. Bolar. Aleyküm. Aleyküm selam ve rahmet. Hany oglan gowmy? Gowmy abi? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň? Gowy tanydyňmy? Aram trak ýer tanyldym. Mesut men. Sen senmiň? Tamam. Gurban abi gowmy? Elhamdülillah ýagşy. Ýagşymy halyň? Gözel abi bir soragym bardy. Şu wagt sen bazarda da hele. Hawa. Amana zat satýan dogry dämi? Hawa. Oňam bir müşderi bir gymata berip, o bir müşderi başga gymata berse, şoň günäsi barmy? Musulman doganymyz şuny sorapdy. E, bazarda işleýän oglanlar bolýar. Dükän bolýar. Ýa hulasa bir her suratda mamla etýärsiň. Osam gyýmat belli bir gyýmat, birine eteräk gyýmat berýär, birine ýokaryrak gyýmat berýär. Şuny sorap durlar. Dikkat ediň. Awal başdan tamam bazarçy doganlarymyz olar iki jinsden Teherandan getirýärler. Ýa Türkiýeden getirýärler, ýa Afganistan, Pakistandan her ýerden getirýärler. Owal başdan gyýmat ikesen bu unwany gyýmat jamada ärz etýärsiň. Gyýmaty bazary döwmeklige hakymyz ýok. Gyýmaty bazar näme bolsa şo gyýmaty bazary döwmeli däl. Indi sen Türkiýeden getirmeseň üç esse peýda bor, dört esse peýda bor. 5 esse peýda bor. Onda bir memnuniýet ýok, gyýmaty bazar döwülmeli. Otam, wagty gelen gyýmaty bazar bilen öz satjak zadyňy ile hödürläp arza edip dursuň. Şu suratynda sen soňram bolýaň tarapyň ýagdaýy kän gowy däl. Garybrak ýa soňra haýsy eldaryňrak gyýmat aç diýip gyýmatyňy aýtýarsyň soňram etegräk bermeklikde munda bir muşkil ýok. Elbetde bolsa sada şu gadar kemmeklik ke Gyýmat döwmek ýalak başdaky bir hareketleri satýan adamlar barda, olaň gyýmatyny döwme bolup düşmesin. Belki gyýmaty bazara aýtýarsyň, soňram şu bendäň haýsy bir zada rehmiň gelýär, ýa dosuň, ýa şoňa meňzeş haýsy bir ýagdaýyň sadakaňdan tutup-da, etegräk alanyň aýby ýok. Hafiz satýan zadyň başga birinde ýok bolsa näme? Satýan zadyň başga hiç kimde ýok bolsa-da ýene-de hop Iranda ki bardyr-a, şo bir öz degdik gyýmaty bar-da. Başga ýerde ýok diýip sen muny iki esse, üç esse, dört esse owal satylýandan bedava satmaklyk bi aslan dogry däl. Şon musulmançylykda ulakam bir şert bar. Şony saklasa bir adam köp musulmançylygy saklap başarýar. O-da näme? Özüňe söýýän zady halka söýmeli, özüňe söýmeýän zadyň halka söýmeli däl. Oňa sen şu atamanyň bir jinsini indi kesipýäň. Aga küllen hemme ýerde satylyp tökenipdir. Sen barýaryň palaýyň tükäninde bar. O-da bilýär fakat mende bar. Şony iki esse, üç esse saňa ýaplap goýberse, Men güman etmeýän öli sen ýadyndan çykdyn şu şeýle dälmi? O zaman beýtmeklik dogry Saňa däl. ýazsam. Boldy Ýüzüň gözüňe ak degmesin bolsun. sen. Bolýar bolýar. Allah Haýyr ýar. alsyn. Boldy. Hop baraýly ýazgy bölüme. Ýazgy bölüminde näme soraglar taplapdyrlar. Musulman doganyň biri sorag sorapdyr. Aýa sakgal syrmaklyk sakgaly bilen şerigat boýunça tertibinden çykarmaklyk şuňa şerigat näme höküm berýär? Wede musulman doganlarym dykgat ediň wede şerigat Birine fasyk diýýär, birine fajyr diýýär. Fasyk diýenler kim? Fasyk diýenleri näme arkamda Marul Kuran bar. Marul Kuranyň owalky jildinde Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh şuny aýdypdyr. Fasyk diýip ol bir adama diýilýär ki günah sagyra atdy bolupdyr diýýär. Dogry günah sagyr etýär, dogry günah sagyr etýär, günah sagyrany ediberseň muň yzy näme bolýar? Kebire bolýar. Oňa muňa näme diýerler? Şul adam fasyk diýip aýdýar. Fasyk diýerler näme? Allanyň hökmünden çykan, Allanyň aýdanyndan çykan, Allanyň aýdanyna görä dä diýip aýtdygy. Onsoň fajyr diýerler näme? Fajyr diýerleri äp-äşgär il arasynda günä edip beren adama diýerler. Indi sigar çekme bolsun, nas atma bolsun, tirýek çekme bolsun, arak içme bolsun we sakgal syrma bolsun, Şoňa meňzeş Rahym heleýine daraň diýlen köýnek geýip, öz äzalaryny beden oňa-muňa kök edip-de, erkekleri meýil etdirme bolsun, şoňa meňzeş pasur warak bolsun, şoňa meňzeş at çapgy bolsun, şoňa meňzeş it uruşdyrma bolsun, şoňa meňzeş orgojaz bolsun, haýsy bir günähler ki, il arasynda aşgär edip ýa, şerigat olara fajyr, äp-äşgär fajyrçylyk edip ýa. Pygamberimiz şuny aýdypdyr, Kullu ummeti muafatun, Rabbym Allah tebarek we taala meň ummatym hemmesini afw etse edamaly, illel muhajirin, şol aşgara günä etýärler diýipdir, bilýäňmi? Aşgara günä etýänleri Rabbym Allah afw etjek diýipdir. Onuň üçin aýdan bolsa musulman dogan, sadaja gürrüň. Günah sagyra, äp-äşgär edip beren adama näme diýerler? Fasyk diýerler. Günah kebirler äp-äşgär ilahny edip beren adamlara fajyr diýerler. Onuň üçin aýdan sakgaly tyg urmaklyk, sakgal syrmaklyk bäri başy il arasyna gelip beren adam-da bu fasykçylykdan-da bir derejesi göňräk fajyrlyk bolýar. O mundan gaty Toba etmeklik gerek musulman dogan bu zatda bilinen-ak biziň aramyzda bilýäň wagan bilmän etýänler kem. Ony şu taýdan ýani gaty toba etmeklik gerek sakgal Hudaý Tagalaň bir ulakam beren zynaty hadys bar pygambermizden Subhane men zeýene rijale bil luha pak ol Allahy ki erki adamlary sakgal bilen zynet berdi zenanalary saçlar bilen zynet berdi diýýär. Şu zenanaň sen mana kelleni takyr edip goýsaň he zenana kelleni takyr edip goýsaň gije dişiňe-de girer ýanynda durma dursun o. Şeýle dälmi? Wagtyky zenanaň saçyny syrmaklyk şu gadar zenanaň bilgelşik etýän bolsa, eýnen şu suratynda sakgala tyg urup, sakgal syrmaklyk-da şije erkek bilgelşik etýär. Ýöne näme diýeli ki, millet muňa göz öwrenişdi musulman dogan. O zaman şu taýdan sakgala elle girmeklik ýa haýsy bir äp-äşgär ilany günä diýip duran äp-äşgär etmeklik oňa şerigat fajyr diýýär, bu sagyry günälere mubtala bolan oňa fasyk diýýär Hudaý hakdan. Görelim Musulman on gelip bilýärmi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hany oglan gowmy? Ustadym muhterem salam. Aleyküm selam. Sag atıyorsun. Gowmy ýagdaý ustad? Sag elhamdülillah. Salam. Gowmy halyň? Kabul olsun ziýaratyň. Salam. Jan gara Kabul olsun. Salamat boluň. Soraň bolsa aýdaga. Ustad muhterem şu Helmem. Ustad şu bir Zenananyň çagasy bolmaýar-da, şu wagt bimarsana gidýär. Şuny ampul bilen ýa beýlek şeýlek ýa adamkydan ýa meselem öz öz zenanasyndan bolmasa aýry zenanadan alyp bilýärmi? Ýa öz adamky bolmasa aýry adamdan alyp bolýarmy? Şuny bir açyklap berseň gowja. Boldy, boldy. Musulman doganym Düşündiň näme diýdim? Düşündim ha soragyňy. Musulman doganymyň soragy şy, bir topar zenanadan oglany bolanak. Ýani kulun ne ogul ne gyz hiç zat bolanak. Onsoň şol zenanalar oglanly bolmadan üçin meniň gewresinde oglan galanak. Ne zenanda irat bar, ne erkekde bir şeýle irat bar. Ýani şoň nutfasy zenanyň gewresine jaýlananak. Onsoň ştada şuny bir siri jerrahiler etýärler, bir siri barah ýollar oýnaýarlar. Şol zenanaň gewreli bolmasyna sebäp bolýarlar. Şuň hakynda Mejmui Fikhiye Indi bolsa Mejmui Fikhiye Jedde, Mekgede ulamaýy alam ummat yslam şuň hakynda oturyşdylar. Fetwasy Darül Iftaýy goşdy meni gözüm bilen gördüm. Şol ýedi suratynda şuň üstünde gürrüň etdiler. Şo ýediň altysy dogry däl. Ýekeje dogrusyny bilseň maňa saňa kafi. O-da näme? Öz zenanasy, erkek adamynyň öz suwy. Ýani her bir erkek adamyňky bar şunda bir zäf bar. zenanynda bir bolmady ýagdaý bar, şu öz adamsynyň suwuny öz zenanasynyň gewresine jerrahi suratynda jaýlap-da, oglan bolmaklygyna sebäp bolsa-da, tenha şu suratynda ejaza bar. Ondan gaýry suratlar ki, başga bir erkegiň barahym suwy bolsun, ýa bir erkegiň suwy barahym başga bir zenanyň rehimine bolsun, olar bir hiç ondan dogry däl. Gardaşy näme gardaşy, dogany? Parh etmeýär. Diňe öz erkek dogany. Diňe öz zenanasy, diňe özi. Şundan başga bir hiç ondan dogry däl. Hmm. Boldumy? Xeyli memnun sag ol. Boldy görüňiz. Boldy boldy. Assalamu alaykum. Xeyli. Ýaňy suratly gyz musulman doganlarymyz. Şondan gaýry surat bar ahym, şerigat wagty şuňa dogry däl diýýär, şu ýa zyna bolýar, ýa zyna meňzeş bolýar. Şoňundan hulasa şu nesl şoňky däldigi belli bolýar we şuň bir ulakan günäkärligi çykýar. Diňe öz zenanasy we öz adamsy. Hawa, bir sorag sorapdyrlar. Gürrüň sakgalyň üstüne ýene gürrüň. Sakgal sorapdyrlar, endazasy nagadyr. Dykgat ediň öde, şuny sagdan ine. Bir tutum tutýarsyň öde, ine men tutdum. Şeýle ine. Şu edahazy görýän şuny. Mese iki aýdan kesýär şuny. Şuny kesmän eje. Bir tutum şundan, bir tutumda bu gapdaldan, bir tutumda da eňeň eteginden üç tarapdan bir tutum bolupdy barahym, şundan edafa gelse, şony kesmeklik ejaza. Ony edafa bir saklasa näme? Onda edafa saklasa hedaýada Kitaby Sowmyň şol 230-njy sefesinde ikinji jildinde şo zady haşiýesinde Allama Şam, Allama Millet Newi rahmetullahi aleýh gowy açyklap aýdypdyr, diýipdir ki, sakgalyň bir tutum bolmaklygyna, sakgalyň bir tutum wajyplygyna etmekligine hiç bir arada yhtilaf ýok diýipdir. Dört mezhepde sakgal bir tutum bolmaly bolmaly diýip höküm edipdirler. Ýöne bir tutumdan edafasy näme? Edafasy mubah diýipdirler. Sogap-da ýok, günä-de ýok diýipdir. Ýöne asl sünnet näme? Asl sünnetçi ki, bir tutumdan edafatyny kesmeklige ejaza bar. Hom adada-da munda soraýarlar-da, nagt oglanlar bar, ahym bir üç-dört däne, dört däne gyl çykýar, dört-bäş däne gyl çykýar, bilýärsiňmi? Şu Hudaý Tagalaň ýaradanyna biz razy bolmaly. Lokmany Hakim bir syýa çölde gap-gara adamyşdyk diýýär. Onsoň ol aňyrdan gelýärkä, şu zada ýaňky şo wakam bir başlygy, walysy, bir serdary öňünden çykyp, Ýüý, muň garalygyny diýipdir diýýär. Ýöý muň garalygyny diýipdir diýýär. Hom, hom logman diýipdir diýýär. Näme, nakgaşa at dakýaňmy diýipdir diýýär-de. Ýaradana at dakýaňmy diýip aýtdygy-da. Onam şo taýda musulman biri köse bolsun, mundan dört çyksyn, mundan bäş çyksyn, her bir zat çyksyn, şol Allah Tagalanyň ýaradanyna razy bolup-da şony şu suratynda goýmaklyk we ýaňky sorag şoňsuna. Bir tutumdan ezafany kesmeklik şuňa şerigatda ejaza bar. Bir tutumdan etek bolsa, be hiç ula musulman dogan oňa el degirmeklige ejaza ýok ýani. Göreli, Mejlisjan-da tüwelemeden hemişe öwde. Mejlisjan gelibilýän. Bilmän bolmasam. Ýene musulman dogan bir sorapdyr. Gürrüň sakgalan ýalan ak bilýäňmi? Bulardaki gelirmeli sen göre. Bir sorapdyr. Sakgal syrmaklyk bilen jähenneme gidýärsiň. Biz adamlar jenneti ýa jähennemi edende men özüm gara baş gaýgym şi men Hudaý Tagala menden razymka razy dälka. Biz diňe musulman doganlaň Allahdan hokmuny edip bilýär. Waleýkim salam. Hany oglan gowmy? Sen gözleş biraz men bir zat jogap berip dur. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Biz adamlara jenneti diýende-de, jähennemi diýende-de, biz şerigat boýunça gyzab gazy biz däl musulman dogan. Gazy şerigat. Hudaý Tagala gyzabat edipdir, pygamberimiz gyzabat edipdir, fokalar gyzabat edipdir. Biz diňe şony aýdyp berýäs. Sakgally bolanda sen hepmi jennete girmeli diýen gürrüň ýok. Sakgally bolupdy sen manahym halal iýmeseň, sakgally bolupdy sen mirasda bar onuň munuň hakyny iýseň, sakgally bolupdy sen aldasaň, sakgally bolsa sen hyýanat etseň, sakgally bolsa sen bar bilmeýän suratynda aýalyňa zulum etseň, jennete girmeli diýen gürrüň ýok musulman dogan. Aga kamyl olgu bolmaly biz. Bu däl ki palany sakgal goýup ýa bolup ýörüş dogry däl. Men sakgal syrsam-da men ondan gawy ýok. Bu delil däl musulman dogan. Meni sen kamyl bolmaly. Hä ki türkmeniň bir aýtýan gürrüňi bardyr. Bir bir zerreden ýalkan, bir zerreden gargan diýipdir, şeý dälmi? Onsoň şo taýdan bir zerreden ýalkan diýipdir. Entejik sogap iş ýabyşmaly. Bu bir zerden garga alnypdyr, entejik günä içinden gaçmaly musulman doganlar. Biz falan zat günä diýemizde, falan zat haram diýemizde, o Hudaý Taala rahmatyna nämeden çyn salsa salam ony. Ha, rahmatyna. Ol hamana köplenç siz eşidýändirsiňiz. Öňde bir imanly zenana, ýöne fahyşemişdik ýöne, telekemişdik. Bir ite suw berenligi derekli Allah Taala şony bagyşlapdyr diýýär. Emma o tarapdan ýene bir zenany, o-da imanly zenanamyşdyk. Bir däne pişigi daňanlygy derekli jähenneme oklapdyr diýýär. Bir zerden gargan, bir zerden ýalkan. Şu gepiň manasy näme? Entejik günäden gaçmaly, entejik sogaba ýabyşmaly, şu suratynda Allatana umydywar bolup gezmeli. Näinki biz haram edeýli, Alladan hantaba bolup gezeli musulman dogan. Munymyz ýalňyş ýaly. Jenneti jähennem kim Allatala gabul edýär. Biziň hem belde soňunda hem boljak musulman dogan. Biz diňe hokmy aýdyp beren adamlar jenneti jähenneme ýetýän biz däl musulman dogan. Han oglan, gawmy hanym? Salam aleyküm, tasir gawmy? Sagmatyň. Jan garap. Allah kuwwatda. Soraň bolsa. Gözüňizden sakgal moretli diýen şu Abdulbasit Karyň näme şu sakgaly ýok? Hawa, sorag şuň üstüne ki Abdulbasit Karyň näme sakgaly ýok? Gynansakda Misriň ulamalary şo tada awaldan hökümet astyna galyp ýene bir zada galyp Şolar şoň hakynda bir gawşaklyk edipdir-de. Biziň ussatlarymyzyň birine Molana Muhammet Ýusufe Bennuri diýerler. Molana Muhammet Ýusuf Bennuri rahmetullahi aleýh. Meň ussady hadisim Molana Muhammet Ýusuf Hoseýnpur. Goştda segsenden iräk ýaşda dünýeden gaýtdy. Şoň muň-da ussady Molana Muhammet Ýusuf Bennuri rahmetullahi aleýh. Pakistanyň ulamalaryndan. Şo bir wagtda Misre gitýär. Bu Hanefi mezhebi ulamalar, ol Hanefi mezhep. Ozam şu zat hakgalyň üstünde gürrüň bolýar. Tamam ulamaý Misri şu Mowlana Benuri rahmetullahi aleyh munazara çagyrypdyr. Agar men bütin Misriň ulamalaryny munazara çagyrýan, sakgalyň bir tutum bolmaklygynyň hakynda diýipdir. Bir nefer-de gelinmäpdir. Ozam ol Mol Abdulbasit rahmetullahi aleyh rahmet salsyn, Oň öz eden kemçiligi, ol bir kary adam, men oň alymlygyny şu wagt çenli eşidemok dogrusy. Elbetde ylmy ýeten nädir, ýa dogry düşündirilen nädir, o meniň seniň olgumyz däl. O-da bize bir, ony gawy görýäs ki biz, kalben oňa okyşy ýalak başga adam oky tapmak kyn. Ýöne biziň diýanatda, halal-haramda etmeklikde muktadamyz o däl musulmandyr. Ol oňa eden ýalňyşy oň hakynda haýyr-doga edeli inşallah taala. Boldumy inşallah? Salamat bol. Boldy boldy. Hop. Indi baraýly ýazga. Nobaty dagy. Mundaki awal men aýtdym, bagşy saz sorapdyrlar, bu awal berlen gürrüň düýnen gündi men şony story edip goýdum musulman dogan, saz, gyjak, dutar, gitar, şular musulman doganlam dört mezhepde haram bilýäň. Diňe hanefi mezhebiň gürrüňi däl, dört mezhepde haram zat. O zatlardan gaty göwrä çekmeklik gerek ýa. Tazy biri sorapdyr, Hudaý saklasyn. Penşenbe jumada bir gabyrdan ot çykýar diýýär. Hudaý saklasyn. Bu da Hudaý Tagalaň bir alamatlary bolup başarýar. Başdaki bendeleň malahym ybrat almagyndan üçin bolmajak zat däl. Görelim musulmanlyga gelebilýärmi? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Han oglan sesiň gelmedi. Çatyşýança men bir soraga jogap bereýin. Musulman dogan biri sorapdyr, aýa Mekge we Medinede Hanefi mezhebiň rawajy barmy? Mekge Medinede ýakynlykda-da ştada şi er Kümüşdepämizde-de Asfahun diýen dos-oglanlaň biri şol okyp geldi şo taýlarda bir muddat. We Mekge Medinäň ulamalary şu wagt öňräjik arada bir gawşaklyk geldi mezhebi durmaklyk hakynda. Şu wagt ulakan tabşyrgylar şu ki dört mezhepden çykmaly däl, her kim öz mezhebinde durmaly we şo taýda dört mezhepde bar. Men hody ýaňky Imam Mekke bar Şeýh Sudeýs rahmetullahi aleýh şoň öz sesini eşitdim, öz sohanlaryny eşitdim, sen haýsy mezhep diýlende ol men Hanbeli mezhep diýdi. Onsoň şo taýda Mekgede biziň Hanefi mezhep ulamalarymyz bar, şo taýda sohanlany olara berilýär, ýagny umumy tälim edip durlar. We bir medresämizde bar, medrese Sowletiýe diýe. Bir däne zenana şony ir wagtrak dagy şu Mekgede salypdyr, şo-da indi şu wagt öz nowuny ýörip dur. Emma umumy suratynda o tada döwleti Arabistan bar ahym, şo öz hembeli ýok, şo tertip bilen ew oturýarlar. Oraya Umytjan gelebilýärmi? Musulman doganym bir sorag edipdir. Kafirden aýlyk almak dogrymy ýa dogry dälmi? Musulman dogan dykgat ediň ode sen ýehudyň elinde işle, mesihiň elinde işle, ermeniň elinde işle, her kimiň elinde işle. Işleýän zadyň halal bolsa. Işleýän zadyň kärgerçiligiň karhanasy bar, fabrikasy bar. Şoň halaljak işini edip gelip ýaly. Ýani bir yslama ters zat ýok içinde. Ýani doňuz saklaňak, doňuz öldüreňak, it öldüreňak, bilýäňmi? Arak sataňak, arak bejereňak. Kafiriň işi kafir bolsa onuň tarap, bilýäňmi? Emma etýän işiň şerigat boýunça ters bolmasa, şoň işini edip-de, şondan aýlyk alanyň musulman doganyň asyl hiç bir aýyby ýok ýani. Hemize bir nöbet muny nobata görä men depeden başardymdan inşallah guraryn. Syýasy musulman doganlar munuň manasy häkisi jura kyn. Tada bir Türkmenistançy musulman doganlarymyzyň biri bir zat diýipdir, muny okymak kyn. Esselamu aleýkum Hafiz. Düşünmek gyzak bolýar, bagyşla. Salam aleýkum. Ýene-de gelbilmän galdy. Hop. Musulman doganymyzyň ýene bir sorag edipdir. Aýa Abdullah diýen at. Salam aleýkum. Musulman sorag jogap berýär. Salam aleýkum. Wa aleýkum. Ajrakon ýolma. Ýagşy bar okan. Oman gurun ýatyr. Elhamdülillah. Jan garagöz. Ajrakon ýolma. Jan. Bi biziň dädemiz pahyr aýryldy-da sal newede heştde. Allah rahmet etsin. Hawa. Asyl bir taksimat ersi mirasda biziň körpe doganymyz zerengi eden kişi bolup bir sürü we zatlary ýer zat bardy olary enneme diýipdir hawa meňki diý. Biz de diýdik meňki diýenden bizi keplemän enneme ehtiram berip goýduk şuny. Hawa. Indi şu dogry bolýarmy? Agam, seň gürrüňiň Dogry bolýarmy diýýän. Hawa, men birle ijaza ber, musulman dogan. Düşündiňmi näme diýenimi? Mirasdan sorapdy musulman doganymyz. Agamjan, o-da mirasyň gürrüňi iki başly gürrüň. Muny gyzabat diýilýär. Diňe seň aýdanyň bilen ýa bir adam gelip aýdany bilen höküm edip bolmaýar. Bu taýda siz öz muny ahun bilen, molla bilen oturyşyp-da açyşmaklyk gerek. Bu taýda diňe seň aýdan kepiň bilen muny höküm edip bolmaýar. Heý, ora dogry. Boldumy inşallah? Şuny men näme deýin ahunjan? A, näme deýin ýok. Şuny men näme deýin? Öz dogan gardaşyň arasynda haýsy bir ahun ulama ynam etýän bolsaňyz, şony orta sallaň, muşkiliňi hal ediň. Bolmaýamy, çäresi ýok. Hal yhtylaf we ähli sünnet boýunça şoňa baryň, şoň üstünden hal ediň inşallah. Ýolşy. Ha, şura hal yhtylafa baraýdymy? Şerigat eger kanun ýaňky şerigata ahun molla eger boýun egmeýän bolsa, a bolsa ahun molla bilen bar oturyşyň. Boýun egmeýärmi? Hal yhtylafa baryň, şikaýat beriň, şerigat boýunça inşallah hakyňy almaklyk saňa halal. Ha. Aý bu boýun berjek adam däl o. Şo hal yhtylafa sag bol, teşekkür. Hal yhtylafa barsa inşallah boýun berer. Allah ýaranyň bolsun. Eliňe aman, sag bol, teşekkür. Boldy, boldy, sag bol. Musulman doganymyň soragynyň bir soragy şu boldy ki, aý Abdullah atly musulmançylykdan öňçe barmyş çykmy? Ýagny pygamberimiz ki pygamber bolup gelipdir. Şondan öňçe-de Abdullah atly barmyş çykmy? Bu soragyň aňyrsynda näme bar? Eger pygamberimizden öňçe Abdullah atly adam bar bolsa, näme çykýar? Onda şolar Allatagala ynanýanlar çykýar. Bu bir muşakkas bir zat. Pygamberimiziň atasynyň ady näme? Abdullah. Allanyň bendesi diýip aýtdyk. Abdullah bin Jed'an da bar. O şuňa meňzeş bar, lakin başda-da başda-da Abdullahlar Mekgäniň arasynda barmyşykda, adyna Abdullah dakdy, Allaň bendesi. Çünki olar Allah Tagala ynanýarmyşykda. Umumy türkmen ilaty şo indi näme hem ganybatlaşandyr milletiň fähmi däl ki bi fezaýy mejazyň baranyň sebäbinden Nagadar wagtlar pikir edilýär ki, pygamber wagtynda müşrikler, kafirler Alla ynanmaýarmyka diýilýär-de. Halynki beýle däl musulman dogan. Müşrikany Mekgäň eger Alla Tagala hakynda etigadyny biljek bolsaňyz, Sure Ankabut 21-nji paýa, 21-nji para, Sure Ankabut 61-nji aýatyny barda oky, 63-nji barda oky, Ve la in sa'altahum eý Muhammed Mustafa kasam, eger sen şu müşrik kafirden sorsaň, Men halakas semawati wal ard, asmany ýeri ýaradan Kim diýip aýtsaň, Wesakharaş-şemse wal-kamar, Aý-Güni dogrup duran, batyryp duran Kim diýip aýtsaň, näme diýip aýdarlar? Leýekulunnallah diýýär. Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýýär. Yzyndaky altmyş üçünji aýatynda gelýär, Eger-de, eý Resuly Huda sen şulardan sorasaň, müşriklerden, kafyrlardan, ki, Men nezzele mines-semai ma, depeden ýagyn ýagdyrýan kim diýip aýtsaň, fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha, ýer ölenden soňra direltýän kim diýip aýtsaň, näme diýip aýdarlar? Le ýekulunallah diýer. Allah ýaratdy diýip aýtýar. Allah iberdi diýip aýtýar. Hatda yzyndaky aýaty näme diýýär? Şu pygamber wagtynda kafyrlar, müşrikler şygadar Allah tarap etigatlary barmyşdyk, Fe izâ rakibu fil fulk, taýmyla minenlerinde da'ullaha muhlisine lehu'd-din. Diňe Hudaýa sygynarlarmyşdyklar. Näme diýip? Şol etigatlary barmyşdyk, derýada fakat Allah dady ýetişýär. Başga zada dady ýetişýän ýok. Biziň Hobelimiz, biziň Habil şehidimiz, biziň Latymyz, biziň Uzzamyz bular sadaja bot däl. Bular gawy adamlaryň mujessemelermişdik. Şola biziň dadymyza ýetişmeýär derýada diňe ola hoşkide gurulykda dady ýetişýär derýada diňe Alla ýetişýär diýip aýdarlamışyklar bilýäňmi ol yslam gelipdir la ilaha illallah Alladan başga laýyk ybadat laýyk itaat ýok ferýat res Alla taala fermanrewa Alla taala hakim de Alla taala diňe şona ybadat etmeli we gaýypdan diňe Alla taalany çagyrmaly o näme diýip sen şu wagt öwlüýalar çagyryp berdiňmi bilýäňmi bu taňsyz ýerek başy gymyldamaz meger türkmeniň agyzy sen Taňyrsyz ýelek başy gymyldama türkmen aýdasy dämi? O sen şu perişdeler bar sen töweregiňde şunu çagyryp başarmaýaň. Näme diýip? Şon taňyrsyz ýelek başy gymyldamaýar. Wagty perişdeler ki biziň töweregimizde pygamberiň hadysyna görä 360 däne perişde her bir adamyň ýanynda bar bolsa, iki däne perişdeden başga mahsus adam gorymadan çürim. 11-nji aýat sure-i Ra'da baryp okaýsaň, Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi ýahfazunahu min emrillah, Ynsanyň öňünden ardyndan şol manasyny goraýanlar bar diýýär Hudaý tebarek we taala Allanyň emrine diýýär. Wagtyky biziň daşlarymyzda perişdeler şulardan kömek alyp bolmaýan bolsa näme diýip, şoňki bular Allanyň emrine görä işleýän bolsa, şo bu aleme gaýyp o tarap diňe Hudaý taala geldi-de. Bu taýda men galdyrjak bolsam galdyraýan, gygyrjak bolsam gygyraýan, ýörtjek bolsam ýörtäýän. Gitjek bolsaň gidäýeň. Alla maňa ygtyýar beripdir. Emma olarda ygtyýar ýok. O dünýä geçseň ygtyýar ýok musulman dogan. O taýda diňe Allah Taalanyň emri ýöriýär. Oň şu taýdan gaýypdan, alymy gaýypdan töwekgel ner bolar endişe maýa, göwnüňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan ögä söýünji bolmaň. Söýünjimiz daýanjymyz diňe Allah Taala bolsun. Näme bolýar onda? Muşrik, kafir Allah asmany ýaradan, ýeri ýaradan, aý-güni doguryp duran, batyryp duran, asmandan ýagyn ýagdyryp ýeri direltýän, ölüp ýatan ýeri we hatda şu etigatdaky derýada diňe Allah dady ýetişýär diýýär. Gynansakda biziň türkmenler no derýada kim çagyryp Berç Jepbar işan ne birini çagyryp ýörler. Nagadar bir ýalňyşlyk bilýäňmi? Nagadar ýalňyş musulman dogan. Ondan şu taýdan hawa. Müşrikany Mekge Pygamberiň wagtynda Allah Tagalaga çyndan ynamlar barmyşdyk ýaly. Oňa hiç bir şek ýok musulman dogan. Men bir üç nefer daha vurayın. Hayır üç nefer icaze vereyim. Vurayın. Esselamu aleýkum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Han oğlan gavmy? Elhamdülillah gawmy ahun aga. Tamam atıyorsun. Gurgun gawmy öz. Can garabat işim bolsa. Bir soragym, bir soragym bar. Can aýda. Şu öz bilşiň ýaly kapyrlaryň, hristianlaryň Täze ýyl baýramy ýakynlanyp gelýär. Şony biz musulman bolup, şolaň baýramyny baýramlaşmak, şolaň däp-dessurlaryny ullamak bize nähili bolarka? Arça baglaryny bezäp, şolaň kapyrlaryň baýramyny baýramlaşmak bize nähili bolar, şony bir açyklap berseň bize. Musulman doganymyzyň soragy şy ki, daşary ýurtlarda ine Christmas diýýärler biziň hristianlaň, mesihileň şol öz barasyn ýyl dönümi. Otam şoň ýyl dönümini olar bara hem aý tutýarlar, üýşýärler, çaşýarlar, jeşin tutýarlar. Bu biziň öz Iranymyzda-da ýaňky ol Sizde beder diýip barasyn suratynda Häki Ybrahym aleýhissalamyň bir oda oklanan güni ateşperestleň Hudaý günah ýaňky oda Hudaý diýip berenleň şoň wagty jeşn tutýan günleri şoňa meňzeş haýsy bir suratynda musulmançylygyň düzgüninden başga musulmançylykda diňe iki däne aýt bar iki däne üýşmeleň hoşluk bar bir-ä aýdy fitrimiz bar bir-de aýdy gurbanymyz bar mundan başga musulmançylykda hiç bir tertip ýok onsoň bu taýdan Hudaý saklasyn Kafyryň haýsy bir düzgünine meňzeş bolmaklyk, çe aýdynda, çe üýşmeleňinde, haýsy bir düzgünde, çe eginbaşynda, çe tutýan toýunda, haýsy bir zadynda, Pygamberimiz diýipdir, Men teşebbehe bi kawmin fehuve minhum, Her kim her kowme meňzese, o-da şondan diýipdir diýýär. Onsoň şu taýdan din-yslam boýunça biz hristianlaň, ýehudileň, mesihileň, mejusileň, budaýylaň, şoňa meňzeş başgaki musulmançylykdan gaýraky bar milletleň. hiç bir şoňa meňzeş öz üýşmeleňlerine, çakylyklaryna, bir zatlaryna goşulyşyp-da, oglan-uşaklarymyzy şoňa görä hoş etmeklik, ýa bilmeýän täze ýyl geldi diýip, ýa bilmeýän şoňa meňzeş zatlarda goşmaklyk bir gaty ynsanyň imanyny hatara oklaýan zat, Hudaý saklasyn, waý bahal ol bir adamyky şo jelil-serde batyp ölüp-de galarsa Hudaý saklasyn. Özüňiz-de umuman görýärsiňiz. Taryh ýüzünden, ýagny ençeme ýyl bäri sabyt bolagly hristianlaň, mesihileň şolaň şo günde etýän günäsi, şo günde içýän içgisi, şo günde etýän basamaçylykly zatlary başga günlerki ýalak däl. Şo gün bir günäh güni, şo gün bir şolara hoşluk diýse-de bir fesat güni, aňrybaş Hudaýdan daş düşmeklik, olar-ki owaldan Hudaýdan daş, Ondan-da beter daş bolýarlar. Onsoň şo taýdan olaň beýle bir düzgünine goşulmaklyk bir ynsanyň külen imanyny hatara oklap-da Hudaý saklasyn, Hudaý Tagalaň nazar rahmatyndan bu küllen düşürýän zat ýagny. Hatda bir bardaň aýaty Kuran okylan görüň. 141-nji aýat Sure-i Nisany bardaň okyň. Rabbim Allah Taala we kad nezzele aleýkum fil kitabi en iza semi'tum aýatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha fela taqudu ma'hum. Sada manasy, Eý ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, we kad nezzele aleýkum fil kitab, biz şu Kurany hökm etdik, en iza semi'tum aýatillahi, haýsy bir üýşmeleňe birden-de barasaňyz, ki şu jeresede, şu üýşmeleňde Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna ters zatda bolup duran bolsa, fela taqudu ma'hum, siz olar bilen oturyşmaň diýýär Hudaý Tagala. Hatda ýahudu fi hadisin gaýry, ol iş bilen çaşmasa, ol iş bilen dargamasa, sen birdene bir jeresä barapdyrsyň, baraňda birdene şerigata ters zady ediberýärler, oýun çykaryberýärler, arak içiberýärler, gitar-dutar getiriberýärler, çopan işi ediberýärler, siz olar bilen oturyşmaň, hatda ýahudu fi hadisin gaýry, bu iş bilen çaşýança diýipdir. Çaşandan soň barsaň ejaza bar. Ýok men musulman-laý, men ýüregim dogry, men ol bilen işim ýok, biz bilýän, şoňa men bahana bilen eger bararsyň, Rabbim Allah tebärek we teala näme diýýär? Innekum izen misluhum. Siz-de eýni şola ýalak diýipdir musulmanlar. Nähili eken arkanda tefsir kabul ediň. Şoň awwalky jildinde 141-nji aýat, dykgat et. 141-nji aýat Sure Nisan barda oky. Haýsy bir musulman eke bir jelesä barsa diýipdir. O jelesede Hudaý bilen pygamberiň tersine bolsa diýipdir. Şo musulman diýipdir, Hudaý tagala munafyk diýipdir ýagny. Ady musulman, Hudaý tagalaň külden gözünden çöne adam. Onam şo taýdan beýle bir üýşmeleňlerden külden göwräňi çekmeklik gerek. Indi dykgat et öze, ýaňky okan aýatym ol bir jelese, ol bir üýşmeleň, ol bir gurluşyň hakynda. Ki sen bärden barýarsyň, habaryň ýok. Birden içine gireňde, birden-de bir zat bolapdyr. Hudaý tagala turda gaýt, turmasaň sen şola ýalak diýipdir. Emma waý bahal ol musulman eken bi baýram güni bilmen hristiýalaň jeşin güni ýahudileň falan güni mejusileň falan güni ol bilen sizde bezer o ýene bir zat diýip awwaldan teýýarlyk görüp çyrly baglap ýene bir zat edip beýle göçüp baryp ýene bir zat edipde şo turdan şolar goşulsa waý bahal o musulmanyň adyna Kuranda munafyk diýipdir olaň hakynda aýdan zady ýok Hudaý Tagala ol ol adamlaň hakynda aýtdy Hudaý Tagala munafyk diýip Ki şu jerezhä barýa birden-de bolýa. Bu birden-de bolmady-ä. Muňa bir taryhy belli, düzgüni belli, belli güni belli. Muňa bir teýýarlyk görüp-de, oglan-uşagyny bezäp-de, şu kafirlere meňzeş bolmaklyk, bu külli musulman dogan adam zady Hudaý Tagalaň gözünden düşürýär. Onuň üçin täze bu zatlardan gaty göwräni çekmeklik gerek eken. Ondan bärde-de enemiň dogum güni, atamyň dogum güni, bilmeýän falan dogum güni, bu zatlar-da yslamda ýok, musulman dogan. Hoşluk etjekmiň, ýüzi onki aý bize açyk. Emma şu kafirlere meňzeş bolmaýly. Düze çykjakmyň, çykyberiň. Kebap iýjekmiň, iýiberiň. Oturyşjakmyň, oturyşyberiň. Hoşluk etjekmiň, hoşluk ediň. Oglan-uşagyňyza üýşürjekmiň, jeşin tutjakmyň, tutuberiň. Emma kafirlere meňzeş bolmaly däl. Ogluňa jeşin tut, gyzyňa jeşin tut, ýylyň onyny tut. Tamam oglan-uşakda üýşür. Emma oglan-uşagyň sorasa, Däde, jeşin tewellütmi, dogum günümi? Ýok, ogul, dogum güni diýen zatlar hristianlaryňky, mesihileňki, bu kafirleňki. Bu musulmançylykda beýle bir zat ýok gyzym. Biz ýöne jeşin tutýas, ogul. Jeşin tutýas gyzym diýip, musulman öz çagajyklarymyzy musulmançylyga oklatmak gerek inşallah. Boldumy inşallah taala. Salam aleyküm. Boldy eliň agzyn Allah Taala kuwwat. Allah ýaragyň bolsun. Bolýa hoşam. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Sag aman otyrsyň. Gowmy Karyşan gowy dämi? Alhamdulillah sesiň Behruza meňzeýär. Edil özi şoň. Özüň gowmy? Elhamdulillah armalla kuwwatda. Baba diýseň, gowy özüň, sagman otyň. Hudaýa şükür gowy. Hanyşam bir sual. Hawa. Şi käde-käde işde şi daşarda bolýak bilýäňmi? Hawa. Onsoň şi agşam namazy birneme giçräk bolýa, ýa meselem ýagyp, ýagyn ýagyp dur, maşynda bolýak, zatda bolýak. Şi agşam namazy biz bilşimizden niýe çekilenden soňra basym okymaly diýýä-de bilýäňmi? Onsoň. Şuňa wagt barmy? Meselem birneme gijeňräk-de okyjak bolsak. Haşi Hedaýada, Haşi Farsi Hedaýada gördüm. Gün batandan ta 40 dagyga ýetinçä agşam bidune kerahiýet okysaň bolýar. Ýagny Gün agşam batandan, hawa, gün batandan ta agşamyň okyýançaň 40 dagydan bärde okyp bolsaň, seň namazyň tekmil bitin kamyl boldy. Ondan aňryk geçirseň kerahiýeti bar, saňa günäkärçilik ýetişýär. Meselen azan çekilipdir, indi men okyp bilemok. Şu azan çekilenden tä 40 dagadyňyz okysaň bolýada. Azan umuman türkmen il arasynda bir dört-bäş dagada soram çekilýärler bilýäňmi? Şonda içerik almaly 35 daga sen al. 40 da ýet. Boldumy inşallah? Bolýa Taňryýalkasyn sag bol. Bolýa bizden gözüňe döneýin. Bolýa sag bol. Ýazgylara baraýly. Şebi Ýeldan hakynda sorapdyr. Inşallah oň hakynda şol ýakynlaşan wagtlar inşallah gawy açyklap bererin diýýän. Alan ýakynlaşdy baraly ki. Şebi Ýelda diýip şi gyşyň gijesiniň bir aňa baş uzak gijesi diýilýär. Şondan uzak gije gyşda ýok. Şoňa hem Şebi Ýelda dakypdyrlar adyna. Şonda-da bir jeşin tutup zat edip musulman doganlarym musulmançylyk tertipde ýok. Entek zatlar üçin dinimizi, ýani diýanatymyzy sorag astyna salmaly. Ne merezimiz bar biziň diýenler, geň galmaly. Ha, oturşakmyň ýyly oňkaý otuş. Iýjekmiň ýyly oňkaý iý. Hoşluk etjekmiň şerigata görä ýyly oňkaý hoşluk et. Bize ne bela boldy, ne merez degdi bu türkmenlere, biz musulmanlara hetmi şulara meňzeş bolmaly bizi. Heýran galdym wallahi. Geň zat dälmiş. Muň belasyny nirden bilýäň? Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmän aýda oglan. La ilahe ýok hakimi fermanrawaýy illallah Allahdan başga diýýän. Meň ýaşaýşymda diňe Allah höküm berýär diýip aýtdygymyz. Muhammed Resulullah da ki şoň tarapyndan aýtdylar aleyhissalatu Şoň şerigatyna görä boljak diýdigiňiz. Diýdigimiz, beren sözümizden habarymyz ýok, bilýäňmi? Beren kepiniň manysyny bilemzok. Dizimiz la ilahe illallah, Allahdan başga höküm berýän ýok diýýäs, ýöne nebsimiziň ugruna gezip ýörüs. Nebsimiziň hökmüne, halkyň hökmüne, iliň hökmüne ýaşaýarys. Gaty ýalňyş musulman doganlar. Beýle bir zada özümizi barha hem bulaşdyrmaýlyk inşallah. Hop. Türkmenistançy doganlarymyz bir zat sorapdyr, ýöne şoň soragyny kamyl ibermäpdir şunda. Şo soragyny kamyl iberseň da şoň. Şu soragy kamyl iber. Selamünaleýkum. Men hesip edeýin. Türkmenistançy doganymyz soran ýagşy kamyl. Hop, salam aleyküm. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sag mı otyrsyň? Ustad gowumy, sagçylykmy? Elhamdülillah gowy. Gowumy özüňiz? Hudaýa şükür elhamdülillah gowy seň sagçylygyňa. Jan garagöz işiň bolsa? Ustad, e, bir mesele bar. Şulla piş gelipdi bilýäň? Hawa. Şu e, saça reň gurma barasynda musulman doganlarymyz e, gyn gynansak da bir aýdylmaýar-da. Hawa. Saç agarandan soňra meselen hena melenýär, reňkler ike meselen bir beter gara bolmasyn bir çalynýan reňkler bar-da bilýäňmi sünnet hökmünde. Ha. Onam mutasyfana bir forum şu saç agaranda reň gurmany millet bireme gyrrak görýär günämika diýä aýdylmandyr-da. Onam şuň nitesinde sünnetdigini we göze sürme çalmaň ýagşydygyny şuny bir açyklap ber. Birde ýene bir gürrüň bar ussat. Jan. Lata Menata Uzza barasynda şular-da bir Hezreti Ybraýymyň ummatyndan soň bir ýagşy adam we Heremi Käbäň bir garaz hadymlarymyş diýýär, bir şo döwrüň öwlüýalarymyş diýýär. Ke soňra şulaň mujesseme teswir zadyny taýalap, bulara tewessül edip başlapdyrlar. Şu Kuranda-da biziň şefi'limiz diýip getirýär-de şu äraby müşrik. Allany ki bismike Allahummäni o gaçnamada ýazypdyrlar. Şunda gawy etde bir açyklap ber bize bir gawy düşüneýli şuny. Hawa, sen indi awalky sören gürrüň näme üstünde boldy? Ýaňky musulman dogan sorag sorap du. Indi sen gulak as, men saňa soragyňa jogap bereýin. Musulman doganymyz sorag sorap du, saça reňk gurmaklygyň hakynda. Saçdan bärde sakgala-da reňk urmak hakynda. Dykgat ediň we-de zenana jamaat. Zenana jamaata diňe öz adamsyndan çürim, adamsyna owadanlanjak, adamsy gowy görýä, haýsy bir reňki çaljak bolsa çalamyn. Goňur bolsun, gara bolsun, hulasa indi ol gözel göwün. Adamsyny hoş etmeden çürim, diňe adamsyndan çürim. Çünki reňk gurup, reňk gurmany daş-töwerde kökezip gezse, ol agyr haramdyr. O zenana öz owadanlygyny hasy kökezip duran. Muňa erkegine bagyşlaň han. Namysy ýok diýmek bolýar. Ne düşünip bilýän. Emma adamsyndan çürim, halkdan çürim de, adamsyndan çürim zenana haýsy bir reňk saçyny saçak bolsa, ejaza bar. Emma erkek adamlara, erkek adamlaryň içinde erkek adamda umumy suratynda sakgaly agarsa, saçy agarsa, Henaýy reňk çalmaklyga ejaza bar. Çe henaýy sünneti çalsyn, çe henaýy şampu çalsyn, şu suratynda sakgala saça diňe hena çalmaklyga Henefi mezhep boýunça ejaza bar. Elbetde, bir sri adamda bar. Ola nähorum ersi, ýagny eneden dogma ola görseň 25 ýaşda külli saçy agarýar. 30 ýaşda külli saçy agarýar. Ýagny ýaşy ýetmeden öwünçä saçy agarýan erkek adamda bar. Olara şerigat boýunça şoň öz saçy näme reňk bolsa şerigat boýunça many ýa fark etmeýär. Şol adamlara başjaki reňklerde baraky çalmaklyga ejaza berlipdir. Munuň hiç bir günäsi ýok. Ondan şo adam biriniň sakgalyny görseň baraky hanaýy çalypdyr. Muňa başga bir adam diýipdirmi? Sünnet Resuly Hudaý salam şi. Pygamberimiziň öz sünnetine mutabyk hanaýy çalmaklyk erkek adamlara saçyny sakgalyny musulman doganlar bu bar bir zat. Gözüňe-de sürme musulman dogan bilýäňmi? Gözüňe sürme çalmaklyk, hat-da şu adynda şi fezaýy mejazyň gürrüň bilen keşi köplenç göz şi bilen hak etýärdi, irtibatda telewizion bilen, şunuň bilen şularagyn guşile bilen zatlar bilen göze köpden köp agram salýan zat şular. Onsoň şu zadyň göze sürme çalmaklyk, bu-da Resul aleýhissalamyň öz sünneti. Sürmelerde muhtelif bilýäňmi? Bir ismit diýe, ismit diýen bir sürme bar. Pygamberimiz aleýhissalam şol ismit diýen sürme hakynda aýdypdyr. Ýunbitu şa'r diýipdir. We ýejlu el basar diýipdir. Ismit diýen sürme diýipdir Pygamber aleýhissalam gözüň görejini güýçletýär we şu kirpikleňi, gaşlaryňda gyllaryny ulakan bolan owadan bolýar-da, şolary-da ulaltýar diýipdir. Onsoň şu taýdan sünnet Resulullah aleýhissalam şi her wagty gije ýatjak bolanda sag gözüňde maşýaň özi Sürmedany hakin salýarsyň, öňçä sag gözüňe salýarsyň. Soňram sol gözüňe salýarsyň. Ýene sag gözüňe, ýene sol gözüňe, ahyrda sag gözüňe. Sag gözüň näçe boldy? Üç sapar boldy. Sag gözüň üç sapar salýarsyň, sol gözüňe iki sapar salýarsyň. Awwal sagdan başlaýarsyň, şu suratynda tertip bilen bu-da bir ulakam bir sünnetden biri ýagny. Musulman doganymyzyň o bir eden soragy ki hop o gürrüň hawa Käbäň açylmak açyklanmaklygy ýagny geçenki bölümde gürrüňde men aýtdym-a ki moşrikany Mekge Allatala ynanýarlar, Allany Halyk, Malyk, Razyk bilip durlar. Hatda taýmyla baranlarynda, derýa girenlerinde, gämä münenlerinde diňe Allatala sygynýarlar müşrik. Onda şu botla kim onda? Şu botla kim bolmaly onda? Şu botla Lat diýdi, Hubel diýdi, Uzza diýdi, şula ýa ol sureýe Nuh aleýhissalamda, Ve la tezerunne weddew we la siwa'u we la ýaguta we ýa'uka we nesra diýip, şo taýda Allah Tagala bäş däne şolaryň botlaryny aýdypdyr. Şo bäş bot Nuh aleýhissalamyň tufanynda küle gömülýär. Soňram Iblis aleýhillana şolar ýamaşany diriltdi, bagyşla, şolar ýamaşany ýerden çykaryp, mekgeçileriň arasyna getirip, şo ýagşy adamlaryň ýene bir zatlaryň jesi, mujessemesi bir zady diýip, şuny ýuwaş-ýuwaş şolar üçin perziş edipdirler. Bu perziş etmekden maksatlary näme biçik bilýäňmi? Şular hiç wagt dykgat öde. Şu älem jahanda nagat botperest bar. Gidiň Hindustana. Nagadyrha ýüz bot bar. Emma şu wagta çenli bir botuň ady Allah bolmapdyr. Adyny Lat dakypdyrlar, Hubal dakypdyrlar, Ozza dakypdyrlar, Menat dakypdyrlar, ýene bir zat dakypdyrlar, Rama dakypdyrlar, Krişna dakypdyrlar, ýene bir zat dakypdyrlar. Hiç bir botuň ady Allah däl diýýär. O näme diýip? Çünki olar Allah Tagalany bilip, şu gapdaldan şu botlara ybadat etýärler. Näme diýip? Näme etikat bilen? On sekizinji aýat Sure Ýunusy barda oky. Ve ya'budune min dunillah. Botperestler botlara ybadat etýärler Allahdan gaýry. Ma la yedurruhum bir botlary ki olara zerre-de berenak, ve la yenfe'uhum peýda-da berenak. Ve yekulune haula aýtýar botperestler şu botlar kim şular Allahmy? Ýok. Şufa'auna indallah. Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz. Ýöne biz bizler aýtýas, bular Hudaý tarap aýdyp, diýenini zorlap Hudaýa etdirýär diýýärler. Onsoň şu taýdan şu günü musulmançylykda şuňa meňzeş zatlar bolupdy. Dogry butperest ýalak däl, oňa gürrüň ýok. Nauzbillah musulmany butpereste meňzeş etmek niýetimiz ýok. Ýöne musulman doganlarym, şu etigat Botperestany Mekgede barmyşdyk. We ýekulune haula, aýtýar botperestler şu botlar kim? Allah Tagalamy? Ýok. Şufa'auna indallah. Biziň Allaň ýanynda şafaatçymyz. Git Kurany oky, on sekizinji aýat, Sureýe Ýunusa barda oky musulman dogan. Onsoň şu taýdan şu wagt indi barasym ýa falany sen Hudaýdan diläweri. Dogry musulman hiç wagtda ol botperest ýalak bolmar. Musulman iki Kurana ynanýar, pygambere ynanýar, jennete ynanýar, jähenneme ynanýar, ýedi däne ämen tok ynany bar. Ol gelip ýalňyşlyk ýüzünden gelip ýa falany senden Hudaýdan diläwer diýýär. Biz hiç wagtda bu musulmany, o musulmany iki botperest bolup bagyşla, ol ynsan iki botperest bolupdyr, o bilen hiç wagtda deňemeris. Meniň musulman doganlarym, musulmanyň-da şeýtmesi ýalňyş. Musulman şeýtmesi ýalňyş. Men diňe Kurandan fetwa bermek niýetim ýok. Bar okyň. Ine eken defemde kitap gerek. Bar. Kime-de gerek bolsa şu kitaby adres bereýin. Baryň. Recal ahun gommede Amanullah ahun seň ýanyňda kitap goýupdyr diý. Mejmuatul fatawa diýerler adyna. Allama Lehnewi rahmetullahi aleýh fetwasy Türkmen il arasynda Hanefi mezhepde Pakistan Hindistan bilen Belujistan bilen kabul edilýän alym şoň awwalky jildinde 27-nji sefesinde 28-nji sefesinde üç däne fetwa bar şu öwlüýalar palany çagyrmakdan musulman dogan ýaman ýaman fetwa berip goýupdyrlar gaty bir günäkärçilik Hanefi mezhepçi aýdajak bolsaň awwal ahyr Hudaýa sygyn ýa Allah diý bilýäňmi aýdajak bolsaň diýende öwlüýalaryň hormatyna pygamberleň hormatyna şehitleň hormatyna diýip Allah tagaladan diläýli neýki olaň adyny çagyraýly olar ki jenneti görüp etdi menden senden näme habar bar onsoň şo musulman doganlarym bulaň da hakynda duýgy şeýle bolmaly Ussat. Ha pälwan. Ussat bagyşla. Sen indi nowaň boldy da sen burada çekem. Ýok, bir mesele küçük galdy şu saçyň aklygynyň kerahiýeti nä form şu ýahud nesarak teşbih edipdirler şuny. Ýaşulular şony ak goýmagy. Saçyň ak bolmaklygy Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň hakynda hadys gelýär. Hazreti Ibrahim aleyhisselam sakgaly agartdyr diýýär, ýa Allah bu näme diýende onda wekar, ulluk, azamat diýipdir diýýär ak sakgal bolmaklyga. Onsoň bu ak bolmaklyk awala ölümden bir habar gardaş gitmeli wagt bolup gelýär. Ikilenji bu bir awdallyk bir ulluk bu adama. Munda hiç bir zyýany ýok musulman dogan. Ýok şon bir hadysda aýdypdyr şuny meselen ýehud nesarak meňzeş etdi Hazreti Ebu Gaha Ebi Gohafany siz diýipdir şuň saçyny reň guruň diýipdir Hazreti Resul Mekgäň fethiniň gürrüňinde. Şo nä forum gürrüň? Tada ol beter çuw akmyşjyk bilýäňmi? Şu agy iki bar ahim şoňa dogry soruna gelişmeýänmişdik, haýsy bir ýagdaýmyşdyk, Pygamberimiz şoň hakynda şony sünnet edip bar ahim hökm edipdir. Wajyp bir zat däl. Ak sakgal öz owadan gelişýär, goý dursun suratynda. Ak sakgala bir irat ýok. Ak sakgala hena urmaklyk hokmy mustahap, urmanyň bilen hiç irat ýok musulman. Ýehudiler Boldy sag bol ussa. Boldy inşallah. O jür gürrüň ýok. Ýehudiler mesele ony şony bilen başga göremek. Boldy inşallah. Esselamu aleýkum. Hop. Soraglara baraýly. Dört mezhebiň arasynda birden birini o bir efzel bilýän diýe bilen. Sorag şuň üstüne bolsa, dört tane mezhep bar, dört mezhepde berhak. Şunda birden birine artykmaçlygy bar. Ne musulman dogan? Dördüsi de berhak. Ýüzden 98 muret dört mezhebiň arasynda efzel mefzulyň gürrüňi. Efzel mefzul diýen näme? Haýsyny etseň gawy? Ämin gaty aýtsaň gawumy, ýuwaş aýtsaň gawumy? Göbegiň eteginde goýsaň gawumy, üstünde goýsaň gawumy? Reful edil etseň gawumy, etmeseň gawumy? Ýüzden 98 mysal şuňa meňzeş. Olam her kim öz mezhebi bilen bolmaly, hiç bir gaýta o birinden efzeliýeti bar diýen gürrüň ýok. Bu tohum näme? Her kim şu öz amal edip duran zadyny, şuny başdakilerden näme etýär? Kalben özi gawy görýär musulman. Göreliň musulman doganlar başga näme sorajak. Ýeňiljek bir sorag sorapdyrlar. Şey, alhyndan soram Bismillahirrahmanirrahim diýmeklik mustahapda. Dört rekat okaýarsyň sünnetde ýa iki rekat farzda. Alhamdan soňra sura goşýarsa, şonda şu arasynda Alham bilen suraň arasynda Bismillahirrahmanirrahim diýmeklik mustahap sogaply zat. Diýmäniň muny günä kaçyrýar. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Ahun näde gowmy? Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Hany oglan gowmy? Ahun näde gowy dämi? Gowy elhamdülillah. Jan gara bolsun. Işiň bolsa, soraň bolsa aýda. Made garaňky ýerde otyryn, süre keplaýyn näme? Ýüzüm görünmeýär-de. Rahat bol, hiç müşkil ýok. Rahat. Şu bir soalym bardy, şu Türkiýede bir. ilmi öwretýärler bilýäňmi? Hawa. O-da şeýle, meselem, sen şoň ýanyna barýaň, oňam saňa ilm öwretýär, şo ilmi-de näme, meselem, 40 gün heýwan et iýmeli, bir gije okymaly zatlar bar, falan bar, küllen bir wagt alýar, şeýdip kän döwresi bar. Näme hakynda? Oňam bir şo işleri edeňde saňa musulman jyn sataşýar ýa kafir jyn sataşýar we öz eliňde-de. Hop. Oňam şola sataşandan soňra şolaň kömegi bilen sen bir jyn kakan adamy jynyny alyp bilýäň. Düşündirip bildimmi? Musulman doganymyň soragy şi, Türkiýede, Pakistanda-da ýok däl. Bir ulamalar bar, zatlar bar. Bir jynlar bar. Eýranda şu jyn kakýan adamlar-da bar. Jyn adamyň imanyna-da girýär. Giden tarapy öz ygtyýarynda alýar. Muny görmese bir adam ynanmasa gyrrak. Onsoň şolaryň şo ylmyny öwrenmeklik nähili? Reddül Muhtarda bir gürrüň bar. Allama Şami rahmetullahi aleý jadu öwrenmeklik diýipdir. Nämeden çürim? Jaduny döwmeden çürim. Batyl döwmeden çürim, ejaza bar diýipdir. Şoňa meňzeş şun ýalak zatlary eger bir adam öwretýän bolsa, şerigat ugurda dogry bolsa, hop indi ol etimelläp bir zat diýýär, bir tertibi gurupdyrlar özleri tejribeten, şerigata ters içinde zat ýok bolsa, sen-de diýanat ýüzünden mana hem bir hytma etmek ýadyňda bolsa, azyndan kän özüň, azyndan kem özüň bilip goýjak bolsaň, öwrenmeklige ejaza bar. Ýöne bir zat bar wede, her kimiň haýyr-şerini Allah Tagala gowy bilýär. Haýsy bir işe goşulyşjak bolsaň, şoň hakynda awala şol işi etýän adamlardan sen men ol işiň ugrunda däl. Şol işi etýän adamlar bilen maslahatlaşyň, näform, näce, şon şol işe ugurlaşylaňda men habarym bar dos oglanlaň şol jyn ýene bir zat eýlenip jylla bilen tarap bolanda seň oglanyňa, gyzyňa, öýüňe ezýet bermeleri bar, başyňa kökelmeleri bar. Oň yzynda bir gaýym durmasaň, ämallara gaýym durmasaň, özüň başa köke başyň başyňa başyňa çykyp bilmesinligiň bar. Onsoň şu taýdan awala şu edip bilen adam maslahatlaşyň. Eger maslahat bilsele, özüň düzgün taýdan, namaz taýdan, dehret taýdan, okymaly dogaly taýdan gaýym bolup-da, ile kömekçi bolubiljek bolsaň, onda bir istiharada oky, gör Hudaý tebarek we taala seň hakyňda näme ejaza berýär. Ýok, bi ahun näde, bi gorkançylyk bilen fark etýär-de. Meselem, bir şaraýat sen kary bol. Kary bolmaly. Şo indi din lazym, gaýym adam bolmaly sen. Bir-de oňam şola Ejaza bak. Ejaza bak. Öde şu şol hazdan gideňde sen jyn kafirde alýaň, bile. Meselem şu adam öwrenip beren adam musulman alýar, jyn alýar, kafir jyn alýar. Oňam şu kafirler bilen musulmanlar bilen bile şu jyn kakan adam çykar çykarýarlar da jynyny. Şu kafirini alsaň aýyp Özüňe ynamyň bolsa, kömekçi bolubiljek bolsa, edaga, ejazaň bar. Ýöne hetmin yshary okaýa welin, soram ol bir oý-da, bir oý ol. Ol oýa girseň çykmaň kyn. Gaýym durupdy, dim-dik durubilmeseň, ol hem başa gaýladar. Bir yshary oky inşallah, bolýamy? Sag bol, eliň agrymasyn. Bolýa Garagözüm, bolýa gözüňe döneýin. Hop. Bäzen aýtýarlar diýýär, sorag şu, ki biziň arkamyzda hoja bar. Biziň arkamyzda ýedi pyşdymyz hoja, seýit. Bilmeýän biziň demgi, demgi, dem, demimiz düşgür, dogamyz ýene bir zat. Arkaňda bir hudaýlykda adam bolmaklyk. Bu poştuňda, arkaňda hulasa enedendir, atadandyr, kakadandyr. Kuranly, dinli, namazly, çyn hudaýlykly adamdan geçen bolsa, olaň bir ulakan etýän dogasy oglan-uşagynyň hakynda, geljekki oglan-uşagy hakynda. Ol haýyr-dogalaň täsiri ýok däl adamzadyň barasyny dogasyny kabul bolmaklygyna. Elbetde bir zat bar, şu hojalygy saklamada gürrüň. Eger bir adam hoja bolsa, çyn hojalygy çyn bolsa, şoňa zekat almaklyk haram. Üşür almaklyk haram. Adamlardan sadaka almaklyk haram, eger çyn hoja bolsa, bilýäňmi? Ozal bir görüň, şo men hoja diýip bar, arkamda hoja bardy, hojalyk bar diýen adamlar, eger şu borum hojalygyny saklap bilýän bolsa, musulmanda ol Hudaý tarapyn berdigi, irasyl zat däl. Ýok, arkanda bir hoja geçipdir, bir zat diýipdir, oňa paňkarylyp Hudaý saklasyn, şu suratynda namaz ýok, dehret ýok, adam Allahu ekber diýip dur, bu tada o Hudaý ulakan diýip dur, bu tada maly, malaty ýene ulakan tutup, namaz jemata barman ýören adamdan ol adamyň arkasynda ýedi. Pişta bolsun 70 piştada bar ahim hoja bolar. Olara hojalyk ýaraşmaz musulman. Mejitjan sen meni getirajak bolýan bolana. Göräýli, Mejitjan gelebilýän. Sadan bir sorag gözläýli. Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Gawmy? Elhamdülillah, gawmy ustad? Elhamdülillah, sagman otyrmy? Elhamdülillah, özüň bolsun. Allah kuwwat bersin. Jam etjän, işiň bolsun. Biz obaň öz başyna, öz obamyzyň ýakynynda bir gabristan ýokdy, ozal. Sesim barýarmy? Ýene ýamaşadan aýt. Obamyzyň öz başyna bir gabristany ýokdy ozal. Hawa. Başga bir obaň gabristanyna, Seýitli oba diýen bir obaň gabristanyna äkidip, öllemiz jaýlardyk şeýle. Hawa. Oňam oňda indi zerfiýeti dolup bardy, hulasa indi beter jaý daryň direň boldy. Oňam obamyzdan bir bir gowy adam, bir ýaşuly adam, hajy adam özi peşaw beriji ýeriniň bir çetinden bir mygdar ýer şuny gabristan edagaň diýip, haýryýa berdi. Kätibi-de ýazyp, Behýarly bilen Şoraly bilen gowy edip berip, berip goýdy-da şu wagt. Onuň üçin näçe wagt bäri indi Hawa, indi näçe wagt bäri şony merdim ölüsini äwwelinbar gömmäne şoňa çekinýärler. Meselem, şo bir özüni şeýle jaýlap gaýtsalar hor bolajak ýanak obaň şeýräginde bir çetinde-de. Şony hor bolajak ýanak bir özi daryň-direň bolajak ýanak şondan çürim näçe wagtlap şoňa jaýlamadylar. Indi ýöne ýaň täzelikde birje nefer şoňa jaýlandy. Meň öz kelläme gelşe bir zatly milat dädir, ämal möhümdir diýende bir ýagşy adam bende huda şu äwwelinbar indi jaýlanan adam biziň tanyşymyza görä mesjide gatnaýan adam, azan çekýän adam, sakgallyja hajy adam diýende gowja adam biziň tanyşymyzda. Şo indi şoň bir özi boldugy derekli hamana şoňa bir bir kynçylyk ýetişermi diýip soalym şudy. Hawa-da, sorag musulman dogan soragçy bir ýerde gabyrstanma gabyrystan zerfiyet bolupdyr, täze gabyrystan açypdyrlar, türkmen il arasynda şu awwalky gömjek adam görsem manahy başagaý bir özi galjak ýalak diýen. Musulman doganlarym bu duýgy külen ýalňyş. Şol näme diýip, Pygamberimiz hadys boýunça wagty bir adam ölýä, ol uzarak gürrüň bilýäňmi? Nahaýatan gabra jaýlanýar, zat edilýär, soraglara jogap berýär, şoň ruhy gitýär adam barzaha. Şoň tada gawy adam, ýa gawy adamyň jaýda, gawy adam. Gawy adamlar gawy adamlaryň ýanyna barýar, öňünden çykýarlar, gujaklaşýarlar, hoş bolýarlar, dünýeden soraýarlar. Oň ola şu bir adam ölende sen derýa del, dag del, dümen del, sen gabryň bolsun, bolmasyn, sen ruhuň bar-a gawy adam bolsaň, dogry şo gawy adamlaryň ýanyna barýar. Jeset-de gabyrda ýaty, şo tada näme gawulyk bolsa şu tada bar. Teleke-de bolsa telekeniň ýanyna barýar. Oňam o tada gabryň aşagynda sen näme Gurban boýuna penjara barmy näme o birinden o birine tagam atyr diýip habar alar ýalak. O tada amal jaý. Senduka gabyr senduka amal. Sandyk amal jaý ola. Sen o tada näme ýekeje ýatanda ýatmany näme sen o tada näme hemsaýa bolup bolmany näme bir-birinden habar alyp bilýäň. Oň bir näme diýen bir oglanjyň bir pikirçe bir zat bir ýalňyş Ölen adam gitýär ol gawy adamlaryň ýanyna, ol çy gabry bolsun, çy gabry bolmasyn musulmanlar. Çy ýeke bolsun, çy üýşmeleňde bolsun. Ussat ikilenji soragym ijazat bolsa, şu türkmençilikde çarşenbe gün sünnetletmäni he bir ürji diýen. Çaýa kitapda gelipdirmi, çarşenbe gün diýipdirmi, ýa äfzelräkmi, ýa bir bärde çykan gürrüňmi? Şu mowritde bir aýtsaň bir umumy berdim bilse gowy boljak. Hä, çarşenbe gün oglan sünnetleýärler diýýäň. Hawa, beter çarşenbe bolsun diýip ysrar etýärler. Beýleki gün etmeýärler. Kyn görýärler, şony göwnüne getirýärler. Hawa-da, sorag şuň içine ke hatna edilende, oglan sünnet edilende, türkmen ilaty üçin çarşenbe etjek bolup başyna gaýdýar. Bu zamanda beýle bir zat ýok. Şerigat boýunça oglanyň bolsa ýedilenji güni şoň mana çükjäni kesmek gerek şonda. Çi penşenbä düşsün, çi jumga düşsün, çi şenbä düşsün, çi çarşenbä düşsün. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh bir aýdan gürrüň bar. Hudaý saklasyn çarşenbe gün tyg degrilen dyrnakdan diýipdir şo. Ýöne bar Magtymgulyň aýtýanyna gulak asjak bolsaň-a çarşenbe gün asyl etmeliäden ony. Hudaý saklasyn, çarşenbe gün tyg degrilen dyrnakdan diýýär. Ol Magtymgulyň aýtýanyna bu taýda hatyn etmeklik, sünnet etmekligiň gürrüňi däl. Hadys boýunça çarşenbe gün hejamat etmeliäden. Bak aýyrmagyndan galan ýazar ahy. Kelländen zadyndan. Çarşenbe gün hejamat etmeklik halap sünnet. Beter mejbur bolsaň ýene ejaza bar, ýene şo gün etmeliäden. Halap sünnet pygamber gaty gaýtarypdyr. Galan günlerde bar ahym sen oglan sünnetlemek bolsaň, oňa hiç gün bellemeli däl. Ýedilenji güni oglany sünnet etmeklik bar ahym, şol bar ahym sünnet musulman dogan. Birde şu hetnede zyýafat zyýafat berýärler ussat şo näjire. Sadaka berýärler sünnet sadaka diýip at goýupdyrlar. Agaç sadaka. Sünnet sadaka. Ýene bir zat şony ýagny bärki zatlar bar. Şerigat boýunça beýle bir zat ýok. Şu wagt şu bahaçylyk bilen külün sadaka külün aýyrmaly. Gerek zat däl şu zatlar. Oglum tutup sünnet edip getiripdir munda. Üç bilen çaşmalyk edip oňa palança million harç edip baba, eneme garyp ba, ýetim ba, babyr tüwi bilmeýän ýeri adamlar bar. Ýa tüwüp bilmeýän adamlar bar şu oba dogan gardaşlarymyz sünnet. Hudaý üçin berjekmiň ogluň sünnet edip duruň, şükrana berjekmiň, beriň şo dagyşdan garyp gasalara. Bu bir üýşürip adam çaşmaklyk bir şerigat boýunça ýok zat günäkärçilik musulmanlar. Dogry däl. Boldy usta, taňry ýalkasyn Allah korusun. Bolýa Mesjan gözüňe döneýin. Hop. Ýazgylara baraýly. Bir musulman doganymyz zenanaň wezipesini sorapdyr, adamsynyň hakynda. Iki başly ýene. Adamsynyň wezipesi bar, zenanaň hakynda. Zenanaň-da wezipesi bar, adamsynyň hakynda. Zenana tazamaniki adamsy telekä buýurmasa, şerigat tersine başda zat diýmese, şo kiçi taňrysy şoň diýenini etmeklik gerek. We adamda şo suratynda zenan oglan şonuň elinden gelýän mygdarça şerigat boýunça şony kömekleşmeklik gerek. Men düýn gün öýe işlere kömekleşip gelip ýörkäm, oňa gelnimiz basylýar, bir horum öz etmeýän ýalak bolýar. Oňa ol gaýynesoň aýtdy, gelinim şu öýüň işine kömekleşmeklik pygambaryň sünneti diýýär. Öýüň işine kömekleşmek pygambaryň sünneti. O men erkek bolup öýüň jarubergi bilen ýa el jaru bilen gap-çanak ýuwmadyr, ýene bir zatdyr. Erkek adam bolup heleýleň şu zatlaryna kömekçi bolmak gerek. Hasdan hassa aýbaş bolup, ýa haýsy bir meniçilik bolanda zenan adamda öýüň işine kömekleşmeklik gerek. Türkmenler gadym aýtýar ahym, erkek adam süfräni kaksa, şo bilen öwrüp bereket gelýär diýip türkmen gadym zamanda. O da şo taýda şoda kömekleşmek gerek. O tarapdan zenanyň da bana şoň boýnuna farz, wajyp şoň boýnuna ki adamsy şoňa näme diýse şerigata ters bolmasa, şoň diýenini etmeklige ýörtük gerek musulman dogan. Üç neferi Allah Taala lanet etýär diýýär. Üç neferi Allah Taala lanet etýär diýýär. Adamam Allah Taala lanaty siňse, o-da şu ýagdaýda dünýeden gitse, şol adam imansyz gitýär. Çe erkek bolsun, çe heleý bolsun. Kyrkdan eýrakdan agdyr adamda bar. Pygamberimiz heleýlerden, erkeklerden lanet edipdir. Şoň biri kim? Ol bir zenany ki, adamsy şony düşege çagyrýar. Onda jany sag, gelenak diýýär. Şun ýalak ýagdaýlarda ta daň atýança, tazamaý kişi adamsyny razy etýänçä perişdeleriň lanaty şoňa bolup durýar diýýär. Şu gün Kumman ahym sen nagadar jamaada maňa şo deň bolup aýtýarlar-da ahun näde diýýär. Men öýlendim diýýär. Täze öýlendim diýýär. Zenanam diýilme zenak diýýär. Men näme diýeýin diýýär. Sen aýallygon eger wagan zena adamyň sen bilen bolasy gelen bolanyny gawarýan bolsaň, diňe saňa mähebbet edenini gawarýan bolsaň, sen şu zatlarda musulman dogan garypçylyk etmeli däl. Şu zatlarda göripçilik etmeli däl. Şu zatlarda bahyçylyk etmeli däl. Eger seni aýallygyň düşege çagyrylanda barmasaň, ine-de kem Gaşyny kakyp beren, çargadyny beýle tebipläp beren belasy diýen ýalak, seň adamyň çykyp gider ola bilen, ertir gün ikilenji aýal alarmyka, almarmyka diýle. Eger ikinji aýal alyp bilmese, sen-de alyp bar, gider o bilen bu bilen bolar. Onsoň şu taýdan siz zenan aýal doganlarymyz, siziň işiňiz aňsatjak. Bäş wagt namazyňyzda gaýym boluň, Aradaňyza gaýym boluň, hejabyňyza gaýym boluň, adamyň diýenini ediň, bar bilen barlaşyň, ýok bilen ýoklaşyň, şoň etaatynda boluň. Eger adamyň aýdanyny şerigat boýunça etmeseň, haýsy bir işde musulman dogan, bu Hudaý Tagalanyň, perişdeleň, ynsyjynyň lanatyny başa getirjek zat, soňy Hudaý saklasyn, bibat bolar ýöne. Ready. Musulman doganlaryň biri gelsin. Omar Pälwan. Bilen gelebilýän gelebilen aslynda. Sadana sorag bolupdyr. Sorag bolupdyr. Salam aleyküm. Aleyküm assalam. Üstad ýaş gurunmy? Elhamdülillah. Elhamdülillah. Gurundyr. Armaly bar. Salamat bol. Jan garawat. Garazym şu ýaňky Türkmenistanly bar, Türkmenistanly doganymyz. Hawa. Oň soragyna düşünmediň da sen? Düşünmedim hawa. Hawa, ol diýä şu üç wagt namaz bar, jähr okyýylýar jemagat bilen. Hawa. Şony diýä furada okysak diýä. Şony diýýär, jehr okymalymy ýa hofi okymalymy diýip sorapdyr-da ol. Boldy boldy. Musulman dogan sorag Saňa şuny aýdaýyn diýdim. Muzahym bolmaýyn. Essalamu aleýkum we rahmetullah. We aleýkum salam. Musulman doganymyz Türkmenistandan bir sorag edipdir ki, üç wagt namazy gaty okylýar. Jehr okylýar. Ertir namaz, agşam namaz, ýatsy namaz. Onsoň bir adam namaz jemaatdan galypdyr, öz ýekeliginde-de şony jehr okymaklyga ijaza barmy? Hawa musulman dogan beter gawusy şol. Ertir namaz sünneti bilen gabat gaty okymaklyk gawy. Ertir namaz sünneti bilen gabat gaty okymaklyk gawy. Agşam namazyň sünneti bilen gabat gaty okymaklyk gawy. Ýatsy namazyň sünneti bilen gabat, üç rekat witr wajyby bilen gabat bilen gaty gaty okymaklyk gawy. Hatda täheçjüt namazy şu dogrusynda bir tor iki daşary näfile ýatarlar muzahym bolmajak bolsa, külli şu namazlary bir özüň okaýaňda-da şolary gaty okymaklyk gawy. Afdal şo. Hop indi ony etmänler bilen biri oňa günäkärçilik ýok musulman. Raufjan çeşme inşallah. Raufjan haýyş etdir. Men getir diýip. İnşallah göreýin. Raufjan tapyp bolýan bulan senden. Kim başlady. Göräýli. Girebilýärmi göräýin. Başga sorag. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Abdurrahman gowmy? Ganymatmyň gawdama. Alhamdulillah. Sagmy atym? Korunlar korun. Näme Abdurrahman işiň bolsa? Ahun näde şu bir nefer aýrylanda şo ruhy çarşenbe penşenbe aýlanýar diýerler. Şo gürrüň çynmy? Birde şu jyt-jyt diýen bir zat bardyr, daşary çykaňda gijelerine bir ses bardyr. Şoň gürrüňi näme? Bir ýene birje ahyryn sowalym. Men işim bar. Ha, birje. Näçe wagt bäri men sorap bilmän ýörün. Hawa. Işläp ýörün, mysal blukseni urýan, ştada blu urýan. Ondan ozal alyp goýan zatlam Ba, ondan gyýmat bahalaýa. Gyýmat bahalanda näme etmeli men? Şu üç däne gürrüňim bardy, başga Musulman jogap doganymyz berip üç bilen. däne sorag orta oklady. Awalky sorag, ruhlar penşenbe gün juma gün türkmen il arasynda öwrüp gelýär diýen gürrüň bar. Bu bir gürrüň. Türkmen il arasynda bir möjek jyt-jyt edip bir ses etmesi bar. Bu nämäň gürrüňi? Üçünji gürrüňde mata alyp goýupdyr. Haýsy bir matany bu blukseni diýýär. Dükanda haýsy bir bir alyp goýupdyr. Gyýmat galypdyr, şony näme etmeli? Gadymky gyýmatdan satmalymy? Ýeňiljeginden başlaýly. Haýsy bir adam haýsy bir matany alypdyr, dükändan çürim, satmadan çürim, ýa goýmadan çürim, soň satjak diýipdir, parh etmeýär. Şony beruz gyýmaty, ýagny şu günüň gyýmaty bilen şony satmaklyga ejaza bar. Hamana men tüwi alypdyryn, ýedi aý mundan ozal, ammarda basyp goýupdyryn. Hamana şo wagt kilo nämişdik, otuzmyşdyk. Bu wagt hamana 45 bolupdyr. Şu günki gyýmat bilen Owalky alan zadymy şerigat boýunça biz satmaklyga ejaza bar. Emma o bir soragyň hakynda ki, ol ikisi bileräk gürrüň, ýagny bir türkmeniň öýünde bir zat jit-jit edende, bir möjejik bir ses edende, türkmen il arasynda men öz gulajygym bilen eşitdim, ejemiň ruhy şu wagt gelip durmy näme diýip, türkmen sadaka berip, şony öz ýanyndan özi bar ahym razy edip ýola salan bolýarlar. Gynansak musulman dogan dykgat ediň we-de Ruhlaň jaýlary A'la illiýinde ýa Sijjinde. Sijjin ýeri ýeriň aşagynda, o taýda kafyrlar bolýar, munafyklar bolýar, bidin geçen adamlar bolýar, binamaz geçen adamlar musulmanlar bolýar. Etekde ýeriň aşagynda bolýar. Gawy adamlar-da A'la illiýin ýedi tabagaň üstünde jaýda şo taýda bolýar, aňyrda-da jenneti görüp ýatýarlar diýýär. Ozal şol ruhlar her haýsy öz jaýynda bolýar, hiç wagtda gabyr azap tökenmeýär, Jen gabryň nygmaty-da tökenmeýär musulman dogan. Bir adam gabra azaba giripdir, azap gabra giripdir, azaba mübtela bolupdyr. Şondan gutulmaly diýen güni musulman dogan kafirler munafyklara ýok. Ol ägla alliýinde-de, orada da şo hor horlar zatlar görüp ýatyrlar. Şo suratda musulman dogan ruhlaň öwrüp gelýär diýen gürrüňi ýalňyş gürrüň. Bardaň okyň bolsa men adres bereýin. Tefsir Abidi, Abidi ahun tagsyryň tefsirinde Sure Mu'minundyr. Ýüzlenji aýatynda, Ve min weraihim berzahun ila ýewmi ýub'asun diýen aýatyň matasyny okyp berseň, okyp görseň, tagsyr şunda aýdypdyr, Ynsan ölüp dünýäden gidenden soňra, şoň diýipdir, dünýe bilen şonuň arasynda gaýym diwar bar, gaýym möhkem diwar bar diýipdir. Ýagny näme diýipdir? Jesedi gabyrda bolar, ruham barzah diýen jaýda bolar diýipdir. Ondan soňam-da, ine Rekim üstada meň arkamda kitap bar. El-Mu'temed fil-Mu'tegat diýilýär. Ýedi ýüzlenji ýyldagy ýazylan kitap, Allama Turpaşy rahmetullah ýazypdyr, Henefi mezhep akyda boýunça, şonda-da syrahatan şu gürrüňi açyklap aýdypdyr, ki ruhlaň öwrüp gelmeli diýen gürrüňi bu küllen dogry däl musulman dogan, ýalňyş gürrüň ýagny. Onuň şu suratynda beýle bir etikat bizde bolmaly däl. Eger nesip etse inşallah men şuň hakynda bir däne story-da goýaryn ki kamylla deliller bilen şony aýdylar inşallah. Boldy Döwsen. Eliň agyrmasyn Allah jazaý haýyr Bolýar Döwsen gözüňe degsin. Essalamu Bolýar aleýkum. bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Essalamu aleýkum. Hop. Baraýyn bir tane soraglara. Hop. Türkmenistanjy doganymyzyň soragyna jogap berdik. Gosl etmeklikden öňünçä musulman dogan bir sorapdyr, hetmin dehet kylmaly. O-da bir gosly kamyl bar, bir gosly nagys, ýagny ne manada gusl bolmasyn. Sogap taýdan kamyl däl. Dogrusy şu ýerde aýaklary örtýäň, ýuwunýaň, dehret kamyl kylýaň, hammama girýäň, ahyrda-da kamyl emaň suw çekip-de çykyp gaýtýarsyň. Bu boldy kamyl. Ondan ýeňilräjigi näme? Sogabyň azalýar ýöne. Aýaklaryny hetmen gitýärsiň, agzyň burnuň salyp çaýkaýarsyň, üstüňden emaňdan suw guýýarsyň. Şu suratynda seň gusulyň kamyl bolýar. Şu gusul bilen-de sen namaz okyp bilýäň, Kuran okyp bilýäň, näme etseň edäň. Ýagny dehrete hesap bolýar-da. Dehret kylman emaňdan suw guýaňda, şo durşy näme bolýar? Sen dehrete hesap bolýar musulman dogan. Hiç bir irady ýok. Hop, Raşidin. Haliljan bolmasan. Raşidin gelebilmediň. Hop, gepe gelen boldy. Salam aleyküm. Salam aleyküm, bagşy usta. Tüwelemeden, salam aleyküm. Ezbes wesil bolmady, men usta işim bilen bolup tutdum da. Gowy dämi usta? Alhamdulillah. Jan Halyjan, işiň boldumy? Meniň bir sualym bardy, öz sualym däl ki, bir näçe nefer sual edipdiler. Şonda sen Laýda sual boldy-da. Şonda sen sen soraýaň. Şonda sen sen soraýaň. Telefon bilen soramýan. Ýok, bu taýda sorag şu, şu taýda sual boldy-da. Ha, bolýar, aýda. Şu ýerde sual boldy, şu sualy ýamşap bir düşünmedik adamlar-da bar, arasynda näjire boldy diýip tutdular-da. Äwela bir öz bir gürrüňim bar, şony aýdaýyn. Meselem, şu wagt ahulla Hersi saňa gelýelle-de, bir zatdan bähs etýelle, sen diýýäň, o bar ustatlary, olakan ahullary getir diýýäň-de, o-da men diýýä gideýin diýýä, ahullamyzy aýdaýyn, getireýin diýýälle. Şulaň-da şo gideni bolýa, soňram ahundan-da habary ýok, zatdan-da habary ýok. Şu wagt, şu wagtyňaç bar-a, ellä golaýa bolandyrlar. Men gideýin ahunyň getireýin indiki jelese diýerler. Oňam şulaň gelmesizligi indi men o biderek oglanjyk ýaly keplejek äý gorkupdyrlar falantyrlar diýjek. Ýöne biziň şu jüre düşünýär, şula bar-a şägirtlerini iberýärler. Oňam şo öz bokurdaklaryna galan sowallary şägirtlerine soraşdyrýarlar. Bu zadynda siz jogap berýäňiz, o-da şu özüniňkä dogry diýip duran zadyny görse, o dogry dälmiş, döwpes mun bilen muna bu bähse indi munazara etmäýli diýerler, bilýäňmi? Soňram ýene Mowlud hany diýip bir zat getirip şägirtlerine soraşdyrýarlar, ondan-da jogap alyp bilmeýärler, görse hä, munda aýry elindi diýýärler. Aýatdan gelip sowal etýärler, şu bärde gelýän sowal etýän oglanlar bar-da, men şolaryň hemmesini şolaryň ussatlary iberýär diýip düşünýärler. Näme diýip, bular gelýärler, öwünçäk iberýärler, şu gözel, şuňa näme jogap berýär? Jogap berip bilmese, şundan çilim gidip munazara ederis diýýärler-de, şunjylyk niýetleri bardyr şolaryň. Gümen etmeýän, hop, aýdyber. Hawa. Ýene ol, meselem, bir däne oglan gelip sen telefon urupdyrň-a, o bir jerýan benderçi oglanmy indi, haýsy oglan? Bir aýatdan gürrüň edipdiriň. Indi şol oglany bir şu güllem dagy ýene derejä mindirdiler. Aý, bi Hafyz Jurma jogap berip bilmändir, kiçijik oglana diýerler. Bize gülesimiz gelýär. Senki muňa irkän jogap berdiň ki, Äbaýylla her sohananyňda agzapdyň şuny, bilýäňmi? Jogabyny berdiň ki, sen diýdiň, Ezbes deň urdular kellämi agyrtdy şu ahyrda swýaki bolan guda goýup otag epberip goýberdim. Bizar edip durdy seni. Om näme diýseň diý sen şu şu bähse-de aýtýaň näme diýseň diý aga sen azat diýen. O-da kepläp dur garaz ýöne sen hawasyny berip dur. Indi bula diý Hafyz ýolma şundan utdurdy diýip pahş edip durlar. Baňa dagy baý iberýärler. Muny gözle ussadyň sözi. Men-de o jan diýdim. O Hafyz ýolma eger kişi oglandan utduran bolsa ki onda beter iş haýyr ki muň diýdim. Olakan ustad-da gelse ki mun küllen diýdim, küllen nakawt edip goýbererler diýdim. Bäzi bir kişi oglandan ýykylan adam olakandan ýykylar diýdim. Siz nädip olakanlaryňyz gelmeýär diýdim, bilýäňmi? Ohm özi olakanlarynyň gelmeýäniniň delili şu ki, aga, şula bilýä ýaňky bähsi iki kişi oglanjyk zeň urupdyr, äleki bähs we Hafyz Ýolma şunda ýadapdyr şondan, howselesi ýokmuşdyk. Äleki jogap beripdir onyňy şo olakanlar aňlaýa. Eger olakalla bilsekdi şu behsiň jetdidigini, ola bar-a, şu dogry howzadan pahş bolardy şula. Näme diýip gelip iküç däne kişi oglanjyk bilen pahş bolýar. Wah, ýöne jedeliň indi gelip ýöne oglanlar, muny gözläň wahhabile diňlesin, wahhabile diňlesin diýýär. Ýene o wahhabile diňlesin diýýär. Bizä wahhabi däl, bilýäňmi, o wahhabile menen duşman olar. Dewşerge özleri-de wahhabi ki, şon mezhep menen işleri ýok. Hawa. Men bir şu ýaňky oglanjyk hakynda bir gürrüň bereýin. Şu wagt belli bolsun da, şu bir ýumruk ýalak oglan, adyny tutmaýyn, şu bende türkmençi. Taryban bir dört-bäş ýyl-da boldy bu gürrüňe. Şu doly maňa deň urýar, bilýäňmi? Men dagygan ýadymda Kerem ahun tagsyryň öýünde otyryn, penjaraň üstünde gulagyma tutup tomsuň güni gulagym-da derdi äkitdi şoňa jogap berip, şeýle jogap berip. Asyl bar hem türkmen bir zat bolsa sakyç diýýär, sakyç. El çekenak, o näce bolýar, bu näce bolýar. Aýda, aýda, hop mende näme? Umuman menden adatym şeý aňyrdan bir ýer deň uranda men sen kim diýip soramak. Maňa patyşa-da boldy, geda boldy. Maňa desseň men soraga jogap berjek. Men o bilen işim ýok. Hiç soramak sen kim diýip. Oň bu soran sorama sesini tanydym. O bu ýene deň urdy. Ýene alýan, ýene jogap berýän. Agyr ýadadym bile dogrusyny diýýän. Ozal men şi Kümüşdepeden jaý salyp beren wagtymdy. Uzatlap tomsuň güni Borja penjiň içinde, oň gije sagat on birdimi, on bir ýarymdy, bir wagtlady. Gelejek dagy bilen men oturyp aňybärip otyrys. Şo wagt zeň geldi. Kim görseň şo. Oň men diýdim, gelejegiň hop namysyň-da. Sesi bir zady gülende bir zady çaman diýip alakanam aňrakda bir köpçek bir köpenje bar, zyňk goýberdim guşuny. Iki metrden aňryk men sesini çykarman otur diýdim. Oňam zat diýip ambeseli ötüp saňa şonda. Onam şondan osam başdan eger şo sesi dykga etseň, sen tada Täçmät ahun tagsyny bedgaty diýdiň näme diýer. Şu meň agzyma kep saljak, men beý diýemakda men men bedgat diýemak. Men alyp barýan tebip halal sünnet diýdim. Bir zadyň hakynda tammy, bir zadyň hakynda. Olam şonda şony şol ki agzyna kep salyp belli-de näme üçin deň urup durany ertesi tu, erteki gün ulamalar towhin etdi diýjek-de. Men ýa beý diýemak diýdim. Otam oňa, hä, halal sünnet diýdim-da diýýär. Oňam soňramda diýýär, sen diýýär şu aýada diýýär ýediden jum barýaň diýýär. Sen ýediden jum aýatda näme işiň bar diýip gäz bermän durýar bilýäňmi? Hop babajan, men aýada bir barmana ejazam bar-da, men ýediden jum baraýyn, Ýetmişden jüwim baraýyn. Her on men şu dalyň jogabyny berýän-ä. Ol guşy aňyrda-da eşidenok-da. O diýýär, sen şu zada näme işiň bar? Men şu zada, aý baba, o, o zamanyň gürrüňi diýýän men, bilýäňmi? O zamanyň gürrüňi diýen näme? Ol-a men o ir wagt täze şylarda düşünişip beren wagtlam. Ol-a o zamanyň gürrüňi diýdim. Ikilenjiden-de, şo tada-da biz bardyk, şo tada şol Şerigata muzabyk däl bu edilip duran işler. Ämin diýmedik, oturdyk, iýmedik dem. O men şu zada baryp şu zada ýedilenji gün men aýat bermekligimde şu zada şerigatda bir ters ýer ýok. Ondan soňram da şu ýumurtgajyk oglan Oň soňram bu tada bar ahimany bilmeýän Ymam Gazalydan bir şeýr okaýa munazara etmeliler bir zat aga sen Ymam Gazaly eger Şafii mezhebe üýüpde bar ahim biz bilen munazara etmekden çekilýän bolsaň ol ilälekem Reddul Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleý şu Reddul Muhtaryň başjagazynda şer getiripdir. Näme diýipdir? Ýalançy adamyň, ýalançy ahunyň, ýalançy diýip ýalan aldap beren ahunyň aýbyny açmaklyk, ýalanyny çykarmaklyk din diýipdir. Mined-dini keşfu sitri an kulli kazib we an kulli bid'iyin ata bil ajaib we lewla rijalun mu'minun lehuddimet sewami'u min dinillahi min kulli janib diýýär. Hanefi mezhep boýunça ulamalar maňa saňa borç edipdir, aga, size borç edipdir, Mufti Abdullah Merdani sahybyň alyp barýan ýoly ters bolsa, meň alyp barýan ýolum ters bolsa, sen ýumurtgajyk oglan, ussatlaň agzyňa kep beripdirle, bilmeýän marahyň nä oturyşmakdan gorkup durla, o bilmeýän Ymam Gazaly beý diýipdir, ýene bir zat diýipdir diýip barahyň beýläk geçip durmaň, biz Hanefi mezhep dämi, Hanefi mezhebiň ulamalary mined-dini, dinden şu diýipdir. Keşfe sitri an kulli käzib. Bir adam ýalançymy, şoň perdeni ýyrtmaly, şo milleti aldap dur. Onsoň şo taýdan şuny ýaljak oglanlaryň agzyna kep berýärler, gelýärler suratynda gowga turýan Amanlahun jogap berip bilmedi ýene. Näme jogap bermeli ahyr. Meneki gajyp bar ahyr, guşy ol aňyrda ýaty. Oňam aýtjak bolýan bar, her kim içýanjyň içýanjyň sykylygy bi. Bir ýumruk ýaly oglany gelip orta. Ondan soňra näme boldy bilýäňmi? Şol oglan soram başa gaýlap muny şol fezaý mezaýda goýdy-da, munuň dos ogluny kim muňa deň urupdyr, Kim tehdit edipdir, kim gorkuzypdyr. Muň dädesi bir gün maňa zeň urdy. Sen meň oglumy halan etdiň. Nä gorkuzýaň muny, nä tehdit etýäň meni? Üç sany laf bilen kasam içdim. Wallahi billahi tillahi men seň ogluňdan sen habarym ýok gardaş diýdim. Soňra başa aýladylar ondan ýaňky oglany. Şu wagta çenli şol oglany men göremok dogrusy. Aýtjak bolýanym bir bihut gürrüň agajan. Siz ussatlaryňyz men men häki gürrüň ýok agajan. Men diýanat diýip biýän, men Hanefi mezhep diýip biýän. Men alyp barýan ýolumyz ýalňyş bolsa, size borç, siziň ussatlaryňyza borç. Geliň, oturşyň musulman doganymyz bu tereke niýetimiz ýok. Ýalňyşmaýan-da däldiris, biz hem ýalňyşýandyrys. Oturşaýlyň inşallah şu gürrüň açylyşaýlyň inşallah. Hop, başla men sen häl Wede, sen häli o ýaň gürrüň içinde aýtdyňda men ýazyp alyp galdym. Sen diýdiň o ýedisi gün bardym diýeňde, bir de düşünen ak diýede bir gün barman ejaza bar diýeňde. Wede düşünen ak diýeniň men mydam heýrandym-da. Şu bedgaty ahulla bar at tutup ýörmän şulaň yzyna näçelik millet düşýekä diýende. Ola görýän bir zat düşünmeýän adamlar bende hudala barýarmyşdyk inşallah Allah düşündirsin. Oham bir usta diýke, bir usta diýke bar. Men bir kep aýdaýyn ustada. Ol adamlar ikewede meň gürrüňlemi fakat alty aýlap yzarlaň. Meň gürrüňlemi alty aýlap yzarlaň. Pygamberimiziň bir sypaty bar, Ve ma huve alel gaýbi bi zanin diýe. Pygamber din şerigaty öwretmeklikde bahyl däl diýe. Men sen özüň meň şägirtlerim biri-de. Meň ýanymda bir adam alty aý gezäsin. Alty aý gezenden soňra eger men-de ýol gyşartsam, Eger men-de ýol üýtgetsem, şu alty aý maňa şägirt bolan meň ýol üýtgedim düşüner. Näme diýip? Şon men öwretmeklikde, Mufti Merdan sähib öwretmeklikde men sizi eýni özüm ýalak edesim gelýär. Men ýalak düşüniň, men ýalak etirada geliň, men ýalak bähs ediň, men ýalak düşündiriň bilýäň. Men ýalak başardyň görä, zähim kändir, ahlakly boljak boluň, ýumşak boljak boluň bilýäň. Onuň aýtjak bolýan bar ahym, buna gynansakda öz şägirtlerim zatdan bar, aýdan akla, dogry diýen akla. Bilip galan şo wehhabi. Köpçege-de ýapylan atdyr şol wehhabi. Şondan başga edafa millete gürrüň ýok. In heme şo jyňgala bar. Aga nagadar jawan oglanlar bilmän aýalyna üç talak diýipdir. Gel sen bir jyňňaň köke syçda talakdan gürrüň berýän bolsaň, nikadan gürrüň berýän bolsaň, dähretden gürrüň berýän bolsaň. Tapmaklyk beter kyn musulmanda. Hawa sen aýdyber. Bilýän bolsa gürrüň bererdiler inşallah ussat bilýän bolsalar gürrüň bererdiler. We-de bir zat aýtjak bolýanda O bir ahunma falan ahunma ol okan tagsyr şu Akgala tarapyň ol okan tagsyry şu wagt. Meselem o o bir aýrylan tagsyrdan soňra minki ol okany. Şo şoň wagty terzi fikri şu keweze maşyn pygambaryň zamanynda ýokdy. Şonda şunda minmäňde diýip aýtýa bilýäňmi? Oham şu terzi tefekkürli adamyň şägirtleri näjire bolmaly. Hop bu bäsden geçeýli eslem bula gidiberseň gidibermeli bilýäňmi? Bulaň beter sutilary kän. Onda Gelip bilmeýän derekli oze o gün biri näme diýýär Mufti Merdany zeň urup aý sen şeýtan sen falan diýýär Mufti Merdany hop men nirde şeýtan näme diýdim diýýär Ýo sen gürrüň berme maňa maňa towsiýe berme diýýär sen şeýtan diýýär sen meni ýüzi gözüňden bizar diýýär bilýäňmi Sen bizar bolana bile Hawa ýo eslem adam bilen işim ýok diýýär Wele sen niye men toba etdirjek de bolma diýe. Wele şu jürek hiç zat işi ýok bilýäňmi? Ohm şula hawa biz diýe siziň ýanyňyza ussatlarymyz geldi diýe aýtdyk diýe. Nädip şula bilen iki nefer çykypdyr. Türkmenistana ahun goýmady bula ýamanlap diýe. O başga bir düz, düz obadan biri, çarwa obalaryň birinden. Ohm olady diýe Meselem, hawa, ussatlaryň, ahullaryň ýanyna baryp, näme diýip şu iki nefer bilen siz oklaşyp bileňizak diýende, aý, ola diýe kefe düşünýän adam däki, el çek olardan diýip şeýdip sowup goýbergeli diýe, bilýäňmi? Ol kefe diýseň, kefe düşün. Bir zat aýdaýyn, şi ahullara ehanet etdiýä diýýärler-dä, bilýäňmi? Biz ahullara ehanet edemzok, eşidýäňmi? Öňünçä şulaň özleri ýehudi diýýän şular bize. Mozdur diýýän şular. Mämur diýýän şular. Obadan kowmaly diýýän şular. Türkmen din satdy diýen şum fezaý mejazy ýeretýärler. Fezaý mejazyda agzyndan gelen kep aýtýar syrahatan Amanlahuň agydasy dogry däl diýip barahyň kirip urýar özi tagsyr özde birde ikide üçde palança nefer. Ozam indi hop sen şuň gapdalyn sen bir zat diýmeli-la sen. Sen şo bir seň namysyňa degse hi seň namysyňa degse namysyňa degip dep o arasyny ýaýratsa ýok ýok fezaý mejazy ýaýratsa sen oturarsyňmy? Keplemän oturarsyňmy? O sen defa etme bolýan özünden. Wagty diýanatda sen gelip saňa degilýä. Sen çäreňe defa etme bolýan, defa etmesen näme bolýa? Men şu wagt bir zada jogap bermesem, aý jogap berip bilmez diýip, adamlaryň ynamy aýrylýar. Oňa aýtjak bolýan musulman dogan göze, biz ulamalara ehanet eden nä, towhin eden nä? Haýsy bir zada biz jogap beripdiris, öňünçä umumy özleri bir zat diýýärler, bir kep aýtýarlar, agzyna geleni aýtýarlar. Biz-ä sylagsyz, hormatsyz, ýagny tagsyr bilen adyp durmaly. Wada Birne şu bir men häki äsli soalym senden soraşamakda. Indi şu bäsde aýdaýyn, soram äsli soalym soraşam. Şaýat bu oglanlaryň da içi ýanyp durandyr, eý men gaty eden diýip. Şu özüm şeý diýetdim-de bir bilen kän tul çekde şeý diýetdim men-de. Oham oglanlar da başladym. Oham häki o Aziz Türkmen diýip bir peýç bardy. Şo diýýedi. Muňa diýeli sen nädip ahullara towhin etýäň diýelledi. O-da diýen bolmaly. Weze dost, men-ä siziň kitabyňyzdan äkil çekýän diýipdir. Getirip öz isleri öz peýjimde goýýan diýýär. Bular bir. Dogry-da, sen bizde görýärkä şo kitapdaky ýazyk şunda bar. Meselem, o meselem bir zat Osmanyň kitabynda ýazyk dälmi? Ohm bärden-de ahullaň kliplerini goýýar, beduneýiň keýiş deskary etsin, ýa üstüne seda guzary etsin, klipi goýýar, gapdalynda seň klipiňi goýýar, käde wagt Türkmenistanyň ahunyň klipini goýýar. Ohm bula ýene diýýär, sen näme towhin etdiň diýýär, baba, towhin edemak diýýär o-da. Men diýen siziň peýjiňizden klipi alyp getirip öz peýjimde goýýan diýýär-de, näzir bolup siziň peýjiňizdekä towhin näme, meň peýjime gelende towhin bolýar diýýär. Wede Şulaň tarapdarlary bilýä aga ussatlaryna tagsyýrlaryna zäh beter kän ýalanlygyny bilip durla öwrendile indi elhamdulillah şu laýwlaň bereketi bilen öwrendile indi şondan häzir şo öňki gaýrat tässup bar üstülerinde ýa-da o indem dädem şuny tanypdyr falan etdir toýuma gelipdir sadakamy Sesiň gat boldy. Hop. Sesiň gat boldy. Bir göreýin. Musulman dogan biri sorag edipdir. Ke fakat men keýfine gost etýän diýipdir-de. Bir adam keýfine gost etýär, bilýän. Hanydan çykaraýyn. Bir adama keýfine gosl etýär. Onsoň şo-da gosl hesap, şo-da gosl hesap bolýar, dehet hesap bolýar. Ama bir aýak gola gitýärsen, aýak gola gitme, aýak gola gidesi gelenok, bilýän. Aýak gola gidesi gelenok, suwa çykyp çykýar. Onsoň şo bilen dehet, dehetli bolup, bollugy bolýar, hawa, şo bilen dehetli bollugy bolýar. Şo suwa düşen bilen näme etseň bolýar? Namaz okaýsaň bolýar musulman. Ha. Garaýly. Hawa. Ýa beter kän nowa berdik, beter kän kepledik. O deputady bir alaly bolupdy, fakat aşnalara getirýän partiwazi etýän. Ýok, o jede partiwazi edemak. Özi nowa şoňky. Depede nowa şoňky, şoňy getirmek bolýar. Bilmedim. Eger derhasyň kabul bolmaýan bolsa, onda internetinde muşkil bar. Bir adam diýipdir, namaz okuyamda diýýär, men diýýär, gözüm ýumýan diýýär. Namaz okuyanda gözüň ýumup okymaklyk näme? Eger bir adam hawaspärtidi bolmasa, aý hawaspert bolsa bolsun, men şu nagadar ki tagatym bar, hawasym jem edip, dogrusu sežde etjek ýerim gözläp, başga ýagdaýda gözüm ýerler bar. Şon ýalak gözüň açyp namaz okymasyň mutabygy sünnet şo. Asyl dogrusy şo. Ýöne bir adam bar beter hawaspert bolýar. Zata öz azap wojdan tutýar. Gözüni ýummasa dogry namaz okyp bilenok. Şol adam bir gözüni ýummaklyga şiddi musulman dogan hawa ejaza bar. Aýyp ýok ýani. Jazakumullah haýr. Allah Taala cennetde üşürsin, izar muhabbet etdi dost oglanlar. Aýrydy. Başga näme sorag bar? Jazakumullah diýsem kuwat. Ol zatlar iki derýadan tutulýar, umumy suratda balyk bilinýär. Şol halal. Müşkil ýok ýani. Balyk bilinýän zatlary iýmeklige ijaza bar. Bir musulman doganymyz diýipdir, gije ýatamda basyrganýan, kepleýän, eleýagymy bulaşdyrýan, töweregimdäkileri-de uraýan. Ol adamla bir has etmeli dogalaryňyz bar. Her namazdan soňra, namazyň tökedeňde-de, ertir namazyň tökedeňde, öýläň on rekat tökedeňde Aýatul Kürsini okaň. Gije ýatjak bolaňyzda Aýatul Kürsini okaň. Ertir namazdan soňra, agşam namazdan soňra Kulhuwallah, Falak, Nasy okyp, çüfle, eliň ýeter ýerine emmany oturt. Ondan soňramda hemmesinden-de gowusy ýatjak bolan başujuňda Sure Bakarany aýtdyr-da goý. Doga ediň Hudaý Tagaladan, inşallah başyňyzdan sowlar gider inşallah. Hop. Görelim Osman dogum gelip gidýär. Elhamdülillah. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Musulman dogan gelýänçä başga bir soraga men jogap bereýin. Tada musulman doganymyz sorag edipdir ki, öýläni Hop ýok diýilýär. Ne jymgany jähli ýok diýilýär. Jymga da hop şol öýlän wagtynda okaýarlar. Sada ýaňky bir gürrüň bar ki, akyl atyny şerigat meýdanyna çapyp bolmaz diýip. Ýöne hemme zady akly hel edip bolmaýar. Hemme zat akly hel edip bolmaýar. Aňyrdan bir aýdylan gürrüň bar. Şu tertibe görä diýýär. O tarapda bir sorag da, hop ne ertir ne gat okaýarsyň? Agşam ne gat okaýar? Ertir ne okaýar? Bular nähili? Pygamber şeýdipdir. Bir hikmetleri bar arada. O gürrüň öz jaýynda. Musa-da bu hakynda akyl atyny şerigat meýdanyna çapyp bolmaz diýýär. Hazreti Eli radiyallahu anh näme diýýär? Lew kana dinu bir ra'ý diýýär. Eger diniň hemme aýdan zady akyl bilen düşünip bolýan bolsa diýýär, din akyla ters däl. Emma Hazreti Eli radiyallahu anh diýýär, eger diniň hemme aýdan zady akyl bilen düşünip bolýan bolsa diýýär, lekana asfalul huffi awla bil meshi min a'lahi diýýär. Onda jyrmyk bar, jyrmyk geýerler. Şol gyşyň gününe. Şoň aşagyny mesh etmeli bolar diýýär. Hany ki jyrmyk näme diýip, üstüne mesh edýär, şeýdýär. Eger diniň hemme zady akyl şoň.